Assalamu alaikum, merhaba eyleşler, hurmatly YouTube kanalımın ağdaları. Bir de kamera var. Aho, Men yine de dikkat edin ha. Halife selamlaşaydık ki. Boltradır. Bolsan gurlu baştan. Öyle. Assalamu alaikum, merhaba eyleşler, hurmatly YouTube kanalımın ağdaları. Ene bugün netibeden geçilen yolun 9. sanını halk içinde yumşaqqyr ady bilen özüni bu möhürni goýan aktrisamy Halifa Mollum Türkmenistanyň atganan artisti Oljan Bekiwa. Halifa nälerdeler? İlk bilen şu tomaşaçylarymyza bizi süýýän muştaklarymyza salam. Ýagdaýlaryň nälidiňmi? Gülýäli. Oğudan olsunuz bol. Sağ olun. Ýaz faslynyň gelmegi bilen tabiata jany ýerýärde. Ondan her bir insanyň bir duygular oýanýar, hawa, etsem oýsamlar oýanýar. Umumyň durmuşa bolan ýene bir hüwes berýär. Ýazyň gelmegi bilen. Men onsaňam iň gowurýan fasyllamyň biri ýaz fasly. Ýazda ýagşýar, topragyň özüniň bir ýsy bolýar. Şonu gaty süýýän. Ondan şu ýagşyň aşagyna gezmäni gaty gowurýan. Ondan ýapraklaryň pyntyklap entäk bir çaga dowlanýarly bir ýaşyl bolýar. Tutuş dünýä. Şu zatlar süýýän men. Şu wagt men iň gowurýan. Faslymyzda sen meni gepleşige çağırdyň goňç. Habar Halifa, indi bir gepleşige başlamak hak. Ne gepleşige netibeden Harman Hows'da ýazyp otur. Bu açılışında da özümle gatnaşdyk bir dostumyň goý, agamyň goý. Rahatdır ha? Diýin zalmana. Gaty hawa bir hili öz öýüňe gelen ýaly boldum mene. Sebebi öýüň. Bär näli Halifa? Arka dörejilik gurrun edi bermer. Hökman gepleşip gelmakda. Mene käbir mysal üçin aýdymçylar bilen kilip edemde. Şäherde oturup maslahatlaşýar sahibasyna. Indi bir gepleşige başlamak bir özüme de gerekli atlary hyzmatdaky oglanlarymyz bar. Harman Hows'un bir afsartlary. Goňmyzy kimsan salam. Halifa diňle aşga berrak geçip mümkin Halifa diňle. İşte gerek zaten. Çay, kop. O sen kölümü inan gowurýar. Benim şu jytarydy. Arkay. İşlekläçenni, mantaçenni. Mantaçenni, tandırlamaçenni. Tapa, ýok, hemme atlar. İlki kofeden başlaryny. Kaptasyna bir atçalar aýly. Ay, gowur nämeslede? Näil kofe Amerikan? Ýok, kara. Kara kofe. Maňa da şol kaptanydan bir suwjaga da. Indi bir edimizde de bir tortçaga, näme tortçaga ýa Halifa? Ay, men süýjüt atmaň iýmek bolanyň. Kim diýäni? Uly-uly. Iki bile değişsinler, hava Halifa'nlar ya. Onu bir de değiştiler, edilşi günü. Gowurýan, kaptasyny, kofta kaptany alay. Tawar jemdi. Sen meni gowura çağırdyň bol. Hawa, ýok, man arkaýyn bu näme hatda geçilen ýolun netibeden 9. sany senin bijaňda düşdi. Aslında ömrek gelmalyk. Şu garaşan köýnüň çykdymy sagaman. Aýtmam tobaşaçylar. Aýo aýdaýyn näme üçin? Men näme boldy? Men ertir arsan Türkmenistanyň atganan artist Oljan Bekiwa bilen gepleşip ýazyany TikTok'ta guruladım. Onun köýnü yetişenem diýdiňmi? Indi men şu wada aýtjak şonu. Diýme şonu. Näme üçin? Onun tikinçiň gaty görürdi. Gaty görmez tikinçiň. Täze gowrak da talep edýändiň berk oňa. Ýok, näme? Bir gowda da aýtjakdym, kellerni otur. Geler häzir. Tor diýdiň geler diýdi. Hawa, ýöne men Halifa dedi, men bir näçe ýyllar süzülem. Kän işleşip 2010-dan bäri 10 näçe Halifa boldım. Kän bile sahnalarda da bile çykyş etdik. Oňa men diýjek bolýan adam, men sizi bilýän, näçinji ýylda näil senede dogulanyň bir özüňiz bardy, gysgaç aýyp geçäýin bir maňa köp sora görýär. Oljan Bekiwa Marwelaýetdenmi, Daşowdanmy zatdy. Indi şonu bir özüňiz noktak geçin. Ýerde dogulanyň barada maşgaraňyz barada aýtdyňyz, ýerlikde bolar. Ine biz arçma spahanasyna çykışa barýarsa biz soraýarlar da tomaşaçylarymyz. Oljan Halifa ýerde doguldyň diýär. Onuň marlyýan onu diýär marlar, lewaplar, gaýgyrşýarlar da. Her kim öz welaýatynyň bolan isleýär. Indi meniň diýjek bolýanym men kakam marly ejem ersary. Ýöne men hawa lewap welaýatynyň Dostluk şäherçesinde doguldum şu ýerde ululdum. 69-da gaty erwet gar ýagypdyr. Şu gapaç bolan okenne. Men dogulan ýylym.
Şoňal garda dogulsam mara ýüregim ýady alla meňine. Garam aqsatda. Garam aqsat ýöne hawa. Böyle. Bir nemede mektepde okuýakak diýedigem neme Dayhan Zähmet näme Dayhan diýilýär? O Zähmetkeş Dayhan maşgalatyndan bir pokora maşgaladan dogullyk. Hawa ejeme marçistel, kakama marçistel iksem hawa sewda urna işleýärdiler. Hawa ýöne şu sunwata meni iteklen zatlara goňç. Belki men ejem ile kakamyň sunwata bolan söýgüsidir. Men kakam Mara welaýatynyň wekil waziretiniň rawynyň Türkmenistan kolhozundan Türkmenistan bir owa birleşik diýilýärmi? Şo ýerden ýürep diýe kakam hiç eşegem ýok, hiç ulugam ýok. Ýürep Mara baryp diýe kemini teatryň diýe kapysyny kakmagy ýa açmagy utanyp şo ýerde artist bolasym ýa şoň kapysyny tapamokdum diye. Häzir Mara şo gün ýüzüne biziň kapylarymyzda ýapyp golýar, aksamy çykyp golýar. Şo gün ýüz bar ýanyken ýürep şo ýerde men hiç olmasa diye şol perdesini açyp ýapyp işlesem bolýar teatrda diýip şonu höwes etýän eken kakam. Onuň şu Abbasowanyň gowerýärdi Orazul Abbasowany. Mutama diýdi men Orazul Abbasowany gatly gowerýän şoňa salam aýt. Meni işe häzir alsalarym men Orazul Abbasowa şu perdesini açyp berip ýapjak diýdi. Ona men gelip Orazul Abbasowa aýtdym kakam seni şeýle gowerýär diýdim. Eger birden ejemden aýryşaýdy seni aljakdyr diýdim. Getirsene kakaň diye. O da oýnet diye de getir kakaň çaldyrak getir diye. Şeýdip şoňal gowerýär men kakam sunwat. Şu Orazul Abbasowa perdesini açyp berip ýapsam men gaýly da. Şol telewizora çyksa hawa çyksa şeýle şonu şeýdip oturup görýärdi. Ondan ejemem kakam görmedi kak. Gel ana sevgili çykdy telewizor. Hawa şoňaly artist bolan söýgüsi kakamyň artykdy da. Ejemem aýdym şeýle gowerýärdi. Depem çalýardy. Ejem pahyr gördüm. Seni gördün ha? Depem çalýardy. Ýüremedi soňky bir 10 ýyllykda ýatan ýerine dep çalyp aýdym aýtýardy. Kün aýdymlar aýtýardy da. Toýda doşup bir wýda ýatyp blü diýdim. Ewer beri bedreňi suw çekip nalýu diýdim diýip kün aýdyplar. Sonra aýtýardy hawa. Onu ay şu kadim aydımlar kulağından yitikten aydımları teňlenip aýtýardy da. Şoňal ejim. Onu toýdan zata gitip gelýärdim, toýdan zatdan bir düňçe getýärler. Şo düňçeň maňa beräýdi diýdim. Näme etjek diýdim. Men diýe o da bagyşlanma şoňa sowat erjek diýip elimden alyp diýdim. Şolar diýe öýe çagyryp palaw edip diýe aýdym aýtdyryp şu sowaty berjek men onu boş goýup bilmem näme diýe. On kom dogruda. Men sanamda zat ýok diýe şonu sen berseň diýe men başlary öýe çagyrýan diýe. Şoňaly sunaty gowerýärdi ejemem. Gatly gower. Bu nämeden başladyk biz? Suwmy ýa? Hawa, aratda suw. Hawa, haripa. Hawa. Sağ ol. Şoňaly bolsan. Şolun söýgüsi ýetibilmedik, arzulap ýetibilmedik sunwatyna. Şolun arzulap ýetibilmedik sunwatyna belki men ýetendirin. Şeýledem. Elbette. Şu kakamda var ananmazsan. Şoňa geçmäkek adaçyny maşgalaňyz bar, tanşdyk geçäň garip. Onuň ady sunwata gireli, nähile geleniň barada. Öldürmüşüm. Yok, häzir oňa geçmäkek bir zatçyk aýdasam elli. Aýt. Men kakamam ejemem merhum da ýönüm. Şu kakam näçe sahyr goýan? Bir natay. Bolýar. Onu şu näme salan çöwrep çigime hudaýdyrdy da kakam. Ejemem hudulýardy kakamam. Bu men kärimde, bu men işimde diýen okdy men kakam. Şeýlemi? Hawa, şoňaly ejem gowerýärdi da. Men muňa kömek etmesem kim etsin diýärdi. Muň gaýny ýok, ejeň diýärdi. Inem ýok, görmendir da kakam. Onu şu hudulap, çigileme hudulap aýdym aýdardy. Meýmire ýatyk da şeýle owaz gowdy men. Süýjüdi. Hawa. Süýji lavada vardı hudaýdan da ýanyna otursaň özüň ukun elýärdi. Ejem koňallar ýöne kakam şoňaly süýji lavada vardy.
Şonu ýatlatym elişip aldy. Ýadyma düşsem hey aýdan lawlaryndan Ay ýok, men kakam. Ýok, men kakam o lawlar maňa geçmendir. Hawa, ol gaty süýç aýdardy. O lawlar geçmendir ha. Geçen bolsa men aýdymça bordum ha. Ýöne spektaklda da aýdy ama. Aýdan bolýan, ol başgaça bolýar da. Düşündüm. Indi öz maskalaňlary da aýtdy. Hawa, maskalaň sagalaň barada umuman o durmuşyň barada bir aýdyp geçe tomaşaçylarymyza mümkin bolsa sır bolma tarif edeceğim. Hawa, ýok, sırda adam ýokdur men ýyly. Hawa, stop gatdygydyr, men onu ilk gördüm. Sawol bolýar. Men 86-njy ýylda mektebi, orta mektebi oturup, Moskwanyň Şepkinadynaky ýokary teatral Sawol. Ýokary teatral institutyna okuwa girdim. Hawa. Şo taýda bir owadan bilen tanışdym. Aha. Owadan nidigim ýüri owadan. Söyleme. Şeýle ýüri owadan bilen tanışdym. Daşdy patowadan näl? Gören atdak ýa doňa. Şu ejem da aýtdy, "Vay, men ne bir owadan uýdym. Gelşiksiz oglany berdim" diýýärdi o. Goçmurat görgüliň ýürüjü owadan nawa. Şeýle ýüri owatdy da. Şu aglasaň ýanynda saňa duýdaşlyk bilýän adam. Halife neme? Haýsýana tarapyndan bir söýgü tema açyldy. Ol. Şonu gurrun var aýda tanışdyk men esitdim onu. Ol elbetde. Öyle garly günniňmi? Ýerine esitdim men. O näme? Ilki söz aýdy. Ol 8-nji martda. 8-nji martda her kim feýulisine sowat berýär, birinji edekma. Şondan soň sowat almadymy bu wans ben. Men birinji edek. Birinji edegen soň kollal. Maňa şeýle ullakan ýantardan monjuk hem ýüzüjüge maglol gatama getirip berdi won. Ejemle kakam birinji kursda Ejemle kakam hiç kimden hiç sat almalylar diýip bir tapşyryk goýberdi maňa. Hiç kimden ne pul, ne sowat almalylar, şu gidişiňe aljagam diplomjyňy alyp gelmeli, söýgü ýok diýip goýberdiler. O kartlar ýapyň diýdi. O kart ýapyk bolsun diýdi, dördüncü kursga tor gelýärçäň diýdi. O da maňa owadan sowat berdi. Aljak gelýän özüm sowada seretýär. Anladım men. Ýok diýdim, aljak gelýän. Sowatdan öň söz aýtdymy? Aýtdy. İlk söz aýtsyň aýdy, onuň o çäýeldi. Söz aýdy, ýadymdan çykdy. Monçuk ýadyma düşýär. Ona men aýtdym, "Gyzygy, wady bahar" diýip onu bilýän adamdan bahara berdidim, özüm bahar tanamy o ente. Bahar eltip beräý aljak gelýän, aljak gelýän. Alam okdamy diýdi. Ýok, alam okdym, çalt gurlýatda. Aýnada açyk dur, garam ýagyp dur, oppak owadan. Alam okdamy diýdi men, alam ok diýdim. Al neydi, sen görmeýänsin diýdi. Görmesem görmeýin şonu, alam okdamy diýdi, alam okdym. Alanna diýdi, 3-nji etaja aýnasyna aşa okla goýurdan gymmasady. Gymmadadı. Hawa, tas canım çykyp dugans. Ordan. Ol näme zaňdan diýdim, on zaňdan men zaňdan goýurdy diýdim. Algadymmy? Algadym aşa. Baryp garşy edip nemetýän olam ýokurdan öýrä. Tapdyňmy diýe menem. Tapamak diýer. Duradyr kömekleşik diýe o da gelýär. İyi men 3-nji etaj düşýänçem bir alyp gitipdir da. Ol Moskwa adam kän geçip dura. Zyndyg alypdyrlar onu. Gitdi. Boldy diýdi. Dagy duwarsaga sowat bermen näde. Şoň ýaly mehman tamaşaçylar Goçmurat diýip kim känni oturman. Goçmurat Bekiýew diýilen gaty ustad bir rejissor bolan teatrda bir näçe spektakllary goýan ustad. Türkmenistan halk artisti Muhammed Bekiýew Halipaňam ensi. Dogam edýär. Hawa, ine şeýdip, birinji sowatını almadyk. Soň sowat gelmedi. Ýöne on özü sowatdy. Ýüregi şeýle adamçylygy şu wagt görgüli 44 ýaşynda dünýeden ötdi. Ömür az berilipdir da. Hawa. Ömür az beripdir. Ýöne men bilen halaşan matlaram özü diýedi. Olýam diýdi, mamydam olýam diýdi. Olýam men 40-dan aňyr geçmen diýdi. Bilen ýaly 44-de ýaşady. Hawa, şu häzir bolan bolsady diýen agtçaklarymyzy bile söýürdik. Türkmeniň bir gowy aýdan sözü bar da, goşa garramaklyk nesip etsin diýe.
Şol goşarmaklyk bize nesip etmedi. Şu edil şu yerde bir daha da edasım gelýär Gowunç. Ine düş diýil ýa-da. Düşe anan saňam bolýar, ananma saňam bolýar. Bir gün düşümde şu agtyjaklar maşynyň içinde oturmuşno. Maşynam şeýle depede durda. Ýanky maşyn öýde izlikkan içinde de agtyklanma. Menem ýanky maşynyň ýygynyň kowalaýanna iki sany erkek adam gürleşip duran şolong deňinden "Vay kömek edin, saklan, oň içinde men agtyklanmara" diýip bir aglap algaýan o ýankylan iki duran oglanyň biri algady da ýanky maşyn şeýdip saklady da. Menem ýanky oglanyň ýygyna agaç bar. Öňünde de maşyn bar, agaç bilen maşynyň aralygyna galyp şeýdip saklady şol oglan. Menem algap bar, "Vay" diýip seretdim o Goçmurat neresi düşümde. Altırjaklaryny şeýdip saklady. Men aýtdym başga adam bolubam bilmez diýdim de. Ine anan saňa, anan düşdü diýilen zady nädip ýörüp bolýar. Näme zady ol bir ilm da. Ana görýärmiň. Şol düşüni de ama bizi altyklarmady umumyň gyzyny meni goraýan bolmaly. Bir göze görünmeýän zatlar bar da durmuşda. Awa. Bir spektakl oýdy da gyzy ömür gylsyrat diýip. Gyzy ömür diýmek, gylsyrat diýmek, gylsyň ýeti gözi bar, ýeti ýeri. Şu ýerden gyzyň ýürek geçmegi. Şoňa gylsyrat diýilýän eken. Goştgelle daňa tarif. Şonu Goçmuratyň bir aýdan sözi bar. Adam diýdi, şu canly adamlardan göze görülüp ýören zatlardan haýyr tapmasa diýe. Göze görülmeýän zatlara ýykylýar diýe. Mysal üçin öwle ýykylýar adamlar, bilýärmi? Haýyr tapýarlar da ýa-da bolmasa saňa umyt ýok diýilýär da medisina meselem saňa umyt ýok, alkydaýyň öýüňize zat diýilýär da durmuş abi. Şonu adamlar şu göze görünmeýän ýerlere ýykylýar. Belki şolardan haýyr tapar diýip barar. Şoňalyk aýtjak bolýan zadym, şunu biz düş diýilen zadam şoňa bir zat da görýärmiň. Şol näme şol başga bir ýeri däl. Şol agtyjaklaryny şol gorady da şeý diýip saklady da. Indi şol näme ýörsäň ýöri bermeli. Görýärmiň? Oğlu goýarmaly. Allah'dan peýgamberler ýorgady bolsun diýýär. Peýgamber ýorgady bolsun, ýöne düş diýilen zadyň öýüdi bir ilm da. Düşege çykdygynyň. Atı doğru haripa ba. Men şoňa bir zatda başladan başga tutturup. Yo gidip gepleşdirin ki geçilen ýol gepleşdir bar da bar halipa. Gepleşdir bar. Men geçilen ýolum şol. Hawa. Ýekece gyýdyna da ejes. Hawa. Näçe atdyň wa? 3 atdyň wa. Öýlemi? Bekde öýdýänler barmy? 3-den gitdim. Öýlemi? Mehrimanjan 5-nji klas. Goçmurat neresiň atdaklança atdym kakajanym 4-nji klas. Körpejem Arafatdan 1-nji klas. Atdyklaryň näme diýsin gerek taýdy? Akylly bolun diýsin mele. Öýe barýançam betlik etmen diýdim mele. Sağ ol, hawa halipa. Siz sunwaty näme üçin saýladyňyz? Näme esasyny we näme gerek boldy? Sunwat diýen. Belki başga kärim saýlap bilerdiňiz. Awa. Onu da näme üçin aktrisalyk garny? Bilmedim, men wara men muallimim Akçagul Allah berdi diýip şahir denanmadyr. Mektepdemi? Mektep muallimim men şol. Şol gaty sunwata bizi süýmäge, sunwaty süýmäge ilk şondan öwrendik. Gowurýady özi, şu atam goşguýady. Bar şu adamı? Bu hawla, ine TikTok'ta da çykýandyr Akçagul Allah berdi diýip. Şol muallimimiz bize bir hileken kurjoklar, çeper höwesçiler nemelerine köp gatnadyp sunwata bolan höwes öğretdi. Soňundan şol gazeta çykypdyr Moskwanyň Şaýpkynatyna teatral institutyna talipleri ýyňnaýa nabor etdi diýip. Onuň şo muallim şo gazety getirdi-de öýüdi ýürüýte meni Lewap teatryna alyp gitdi. Şo ýerde öýüdi alyp gitdi. Özüm anan marsyň 9 aýlyk kiçik ýygyna gowraldy. Şonu da men alyp gaýtdy. Şuzaşedin muallim görür gowdatlar aýtdyňa begenerdi. Men muallime günni aýtjam gowdat. Seýle janlaşýan. Hawa. Hawla, düýün doglanuny otlak geldim. Şöyle. Ondan şo taýda Lewap teatryna ilki tapşyrdyk, soň Aşgabatda şeýdip şo muallim maňa sebäp boldy.
Näme üçin özü şoňa sen şulary ýykyn etdiýdim. Hawa men ýykyn etýärdim mekdepde okuýakam. Men gowy-ýatymda. Demek onu Krужок. mektepde okuyan döwürmen bar, şu krужоклара gatnaşýarmyň Halipa? Bay men mektepde okuýakam halk artistim. Indi gelip atladylar oldum. Ma o teatrda at takdymy da. Sana diýdiler baranmyň halk artist geldi. Yo, Halipa geldi, halk artist geldi. O diýýärdiňiz-de. Şoňal men gowy-ýatym da, şonuň aty şon. Muallimlerim näme haýsy kär gowy-ýany ta okuçyň bilýärler da. Şoňa kömek etýärdi muallimlerimiz bilen gowy mektep muallimlerimiz da. Sağolsun aýdasam elýär. Sana sağolsun. Bir tanan pawa. Şeýdemenden okuýdy. Şeýdem okuýdy. Onda da Okuduk. Halipa Botsbratrynyň kursdaş bolmagy diýdi. Kursdaş boldum. Hawa kursdaş boldum. Okudyňyňyz geldiňiz. Hawa. Biz okudyň makak 4-nji kursa baranmyzda biz 89-njy ýyly 4-nji kursa okuýakak 27-nji gurultoý geçirildi Moskwada. Şonu Saparataýew özüniň delegatlary bilen 40 san delegaty bilen Moskwa 27-nji gurultaýa bardy. O wagt Türkmenistanyň birinji näme SKK Kompartiýa diýilýärdi, şonuň başlygy Saparataýew. Näme biziň muallimimiz hem Ýewrey da Semyon Arkaç. Onaň aýtdy, okuwçylar diýdi, siziň talipler diýdi, siziň diýdi, özüňiziň diýdi, birinji sekretariňiz diýdi, gurultaýa gelýär diýdi. Kim şonu institutda getirip bilýär diýdi. Onaň Mewlam diýip bir kursdaşymyz bardy, Semyon Arkaç, men getirip bilýän şonu diýdi. Bizim hümmemiz Mewlama teret niýet getirip bilýän Saparataýew, her döwrüm Saparataýew'di da. Ondan on gyzy var, Lena diýip gyzy var, bir Murat diýip ogly bardyr Saparataýew. Lena diýip gyzy Moskwanyň uniwersitetinde okuyan eken. Biz bilenem, men bilenem deň 69-njy ýyl gyzy var. Bu Mewlam bilýän eken men okuyany. Moskwanyň MGU diýilýär. Moskovska Государственная университетde okuyan eken. Onu Semyon Arkaç пригласительный ýazyp berýär, Mewlamam akdip Lenaň ýanyna barýar da твой отец приезжает. Olam da diýär. Пожалуйста, вот приглашение diýär. У нас diýär Шепкинскада туркменская группа учится. Мы приглашаем на спектакль Аманат Гию Решат Нуры Güntekkin diýärdi. Ýa-ni пригласительный goýup gaýtýar. Nädersiň gowanç? 40 san delegat bilen Saparataýew institutda gelýär. Amanat Gию spektakl. O wagt Saparataýew ak saçly. Bir ýadyma düşýäni näme bu Gämiň Sopiýew wady. Murat derdi Sopiýew wady. Bankyň başlygy Hanow wady. Suratlary bar bizde. Onuň gellide ýanky spektakly gördü Saparataýew, Amanat Gию spektaklini. Onu da Türkmenistanyň oýnamak. Oýnamak birinji türkmen tomaşaçymyz Saparataýew boldy. Sahna ılgap çıkıp näme sözler diýenler öýtýär. Siz biziň geljegimiz diýdi. Bir ýyňdan galaýmaň diýdi. Moskwada diýdi. Hemmeňize diýdi, baranmadyňyza jaý diýdi. Baranmadyňyza teatr açyp berjek diýdi. Ondan men şo wagt gyzym bolup oýnamadym Amanat Giýewde. Ýanca bäwegim bolupdy. Men Saparataýewa çaý berdim. Özüm gelin öýmeli bolup menden Saparataýew näme sorady? Gyzym diýdi, Türkmen oğluna baransyňa diýdi, menim hawa diýdim. Häzirim ýadyma düşýär, gök çyhan ýalygym bardy. Gök bolmakly. Saparataýew gelse diýdi, men Türkmen köýnek geýin diýdi, daşyndan hyzmat etýän bize diýdi de, oýnamaýanlara ondan muallimimiz diýdi awam. Ondan sen diýdi Türkmen oğluna baransyňa öz menim hawa, men öz kursdaşyma bardym diýdim, şu wagt bäwetçigim boldy diýdim. Ýosam oýnaýan menem bu spektaklla diýdim. Töweleme berekella diýdi. Hükman öz gara öz Türkmen oğlanymyza baryň. Ýene orsa alyp galaýman diýip güllü loklok edip güllü. Dedim ýok biz öz oğlanymyza durmuşa çykdyk diýdim. Berekella diýdi. Siz biziň geljegimiz diýdi. Hemmeňiz baryň Türkmenistana size teatr garaşýar, teatr açyp berjek diýdi. Hemmeňize jaý berjek. Siz bize gerek diýdi. Şular ýaly zihin biziň ýurdumyza gerekdi. Gaýtdymy? Gün anan marsyň, bir ay ýa geçenler bir vagon uppa. Silkme terpek, Türkmen gyrmyzy don, dip, akordeon,
dutar, bir vagon, adık, kuş, näme diýsen gelmedi. Türkmen taliplenmesi. Soğut kelle separatayçın adından tutuş institut hayrana galy. Ana biz şeydip grup bolup Türkmenistana gelip şo wagtlar iki tek teatr vardı Türkmenistanda 90-njy ýyllar Molen Pes teatry. Bizim gelip Molen Pes adynaky teatrın ýanynaky eksperimental teatr bolup täze teatr açyldy. Siz geleňiz. Dokumental öz piçadymyz bilen, öz biledimiz bilen aýra 4 san spektakl bilen geldik. Amanat Yu spektakli Dostoyevski'nin Prestупление наказание diye cinayet ve ceza spektakli iki bir gün oynayat, ertesi gün oynayat. İki toplumdan. Hemem Tolstoy, Orslon, Lev Tolstoy'un tüm hakimligi diyen 4 spektakl bilen geldik. Onun öz repertuarymyz bilen geldik. Onun tu teatr yok mu? Çuz yok da wagt. Yo, bar çuz bar, yanlış yani. Çuz bar. Yönü biz çuzda dälle Molen Pes'in 4-nji gatynda Ayratin öz piçadymyz bilen. Onun ýanky biz oýnap uğradyk koýnar, şo wagtlar şeýle bir teatr bar, biz şu derecede bir nime gallardyk da. Onun o sebäp boldy, bu sebäp boldy biz şol teatr ýapyldy. Näme sebäpden ýapyldy? Bizler rejissörümüz bolmady özümizden. Koç Murat men ýollaşmy, muallimler ýene aktda 2 ýyl okatdy. Rejissörda iki aktörskän oturdy. Onuň rejissörska bolan ukyby bar diýip biziň teatr üçin okutma alkytdylar. Men ýollaşmy, ol okak gelýänçe de biziň teatry ýapyp ýetişdiler. Rejissörümüz ýok-da. Rejissörümüz ýok. Şeydibem şolar ýaly ilk Moskwadan gelende teatr bolup geldik. Ondan soň tu teatr geçdi-de. Soň yapdylar da böldüler hawa. Kim çuwda, kim Molen Pes teatry. Soň ýaly hawa. Amanat Yu spektakl, Gatow spektakl. Şu adam sahnadan nişan. Şu wagt näçe ýyl oynalýar? 90-dan bäri. Näçe ýyl? 33 ýyl. 35 ýyl. 35 ýyl sahnadan eýden. Şoň ilkinji tomaşaçysam Saparatayç. Gatybakly adamlar. Gatybakly adamlar. Gatybakly diýdi o ýa. Ne Halipa, men berjek soraglarmy häzir men soňrak berjek ýöne mene bir näçe jaňatjak mehmannamyz bar. Bir näçe jaňatjak mehmannamyz bar. Jaň et. Ondan men diýjek bilen häzir men beren soragym olaram bermem mümkin, onu men bir gaýtadan berip durmaýyn diýjek bolýan, şoň üçin häzir Nehibedenden Jaňat mähkem aýdaýyn, sen ýagdaý bolsa jogap bersen gowy. Käbir jogaplary beresin gelmese men bermäýinim diýip bilýärsiň. Ol özüňe bagly. Dörejlik garada sorag berip bilerler. Dünýä bu temadan sorag berip bilerler. Men hiç tine de jaň edemok. Hiç tine ne oglanlar saýatdyr hemmeden. Bir adama da jaň edemok. Bolýar. Size jaňatlar bolsa ilki bilen Gowhar salam aleykum. Salam. Men Guwanç Allah Nazar Gowhar başga nomerden çykyp otýar. Guwanç bolýar sala. Ha, ýaşy Hudaýa şükür. Janyň sagmy? Şükür, sen omy işläp görsen. Allah şükür. Taňry ýarkasyn, taňry ýarkasyn. Gowhar, men şu wagt geçilenýär gepleşigimiň 9-njy sanyny Türkmenistanyň atgadan artisti Owuljan Bekiwa bilen ýazgyda otýar. Onnoňy inni awas ýanyna bara sorag beribile nokta bir zat diýer edip gaturaýmedin zat diýen bir sorag bolan bolýanlar käwar. Senlik sorag. Halipaň özüne degişli sorag berip bilýäňiz, dörejlikden berip bilýäňiz, senlik sorag dünýäwi temadan berip bilýäňiz. Men telefony Owuljan Bekiwa geçirýär. Alo, Gowhar. Komjonam. Ay, yürekdeşdigim bilip aýlady öýtýän saňa. Ikimiziň aramyzda çözülmedik sorag ýok bolmaly. Öňünden gaçma bert, bol seni sorag berip bilýän. Seni sorag beräý Gowhar. Sorag berýän. Hawa. Owuljan ine
neçe yıl ömrüňi sahna berdim da. Hawa. Ana şonda sen bir meşhur rejissörmüň ýany ýoldaş boldum. Конечно, duýgularyňa täsir eder ýa-da konspirasiýa sahirýany. Hawa ya. Ýatladım en Zaman geç bilemi de hawa. Hawa. Yani işler emettik, kötüyümüz artist ettik, o işler ettik. Tasarruflara, koçan spektaküllerle festivallara atlaştık. Hawa. Ondan işte koçvaka döreden rollon bilen häzirki rejissörlüň döreden rollerini şu öňki koçvaka döreden keşflenden alýan bir duýgularyň ýa-da naslajyňa. Hawa. Gowy soraw berdi. Vay, Gowherjan, gowy soraw berdiň, sag bol. Men awa guwanja gurrun bereýin, bu soraňy senem onuň efirde göräýärsiň. Bolýar. Sag bol, sag bol, sag. Sağ olun, Taňry erkeden minnetdar. Dünýäde edýär. Sağ olun, bolýar. Gowy soraw berdi. Gowy soraw. Men şonu berjek bolatym, joň üçin mehmanlara zaňat Awa. Nime da guwançdan Goçmurat nerede bile işleş görmedim. İşleş görmedim. Awa, Ýene denişlerini bilýän. Özüňe aýtýan gynanýan işleş görmedin. Goçmurat diýen oglanyň bir beýikligi hiç wagt rol berenne şu rol şuňa bolmasa da kawat gelmese de kawat berilýär da. Şonda şo häsiýet ýok. Şu yüzlüge urmasa rol beren okdy. Bizim oğlumuz diýýärdi de spektaklyň utuşy raspределение roley diýärdi de şu rolu dogry yerli-yerine artista goýup berseň 90% spektaklyň utuşy diňe raspределение da diýärdi de. Goçmurat nereseň iň ökdi taraplarynyň biri şu olana başga olan oýna bilmeýär diýip berýärdi de. Da. Süýjü durmuşyň gapsy diýip bir spektakl goýduň şonna Hoca diýip tanylýar da. Bir keşfi şoňa ynanmarsyň, hojaň özüň boýundalar 10 gün spektakla galýança hoja şol keşfi oňarmady. Şonu giň alar tomaşaçy eşse oňaranokda. Indi menim aýallar istiyorum, menim edip iýgelýärna. Aýyr Goçmurat, aýyr hojany, asyr dädäni goýay. Oňaranok şol oňarar. Diňe oňarar diýe. Oňaranok şol aýyr biz maskara bolýar, ertegen tapsyla oňarar diýär. Ahir bir gün mara şol hojaň açaryny tapdy da. Hojaň açaram näme deken diňe üýkünmedi. Kapirnya diýýär orslarda. Goçmurat çykyp edip görkezdi bolmara, şu şavyrt etdirip bara. Hojaň häzirki boluşlar bara, şol Goçmuratyň boluşy. Şeýlemi? Awa, Goçmurat ol, şonu osoň ömrüne şonu kapirdi. Çykyp bara edil men bolsana sen idi. Men aýtalasana sen idi. Edil 2 sekundan içinde Goçmuraty aýtalady da. Rol ýerine düşüp dur. Onu gorupdur. Ol şu açaryny tapdy şol artistin. Rejissör artist açýar diýär. Hojany açan Goçmurat. Iň soňuna çany bolanama bolar diýär. Şoňa ynanýar. Şol anamam şonu alyp çykýan eken. Şol süýjü durmuşy gapysyna şol artistinki ýalňyş berilipdir diýjek gumanyň ýokda. Şeýle bir ýerine düşüpdir. Ýerine düşüpdir. Asyr däde. Ol çar berdi. Şeýle bir saatlaşyp. Ýönem ýaş tapadyň. Näme çaraga bilen. Şoň ýaly Goçmuratyň ustatlygy şonna. Men şoňa aşykdym da şoň ustaty. Onuň mara şonuň çyra goýuşy, umuman mara Goçmurat bilen işleşmeň özü bir näme diýeýine bir süýjü torty ýaňa şon ýazatdy da. Ol bir gyzyk repetisiýa gitjädi. Ol bir sada söz bilen bir düşünür ýa-da tüňe bolmasaň etmeli sahnada, tüňe bolmasaň. Bir gün sahnada maňa "Ala, ýawaşrak" diýipdir da men gaturlaýan. Hasan gurrun garaýdy. "Ýawaşrak, ýaman gataýar, ýawaşrak" diýipdir o menem.
Qatrak qıygırıp gurle dip eşitip durun onu. Öňküden meter qat edip tekstip aydyp durun. Zretin zalda oturan yerine repetisiýa geç oturan yerine. Ola, men sana qıygırma diýsem seni bagyrýan diýe. Bagyrýan diýe. Qıygırma diýsem seni bagyrýan diýe. Şoň ýaly bir göwnüňe diýmän humor bilen şu satir işleýär. Şoň oturuşy humor şolaglaryň. Sahna çykyp görkezişi şkolada mektep bol. Bir günna üýe geldi, oğlum men bugün Ramayan tapdım diýdi Batyr. Dip artist nemeden geldi Balkan teatryndan men Ramayan oğlum boldy öyle diýen ýaly bolup geldi ol. Ramayan tapdım. Julietta ma Badon Ramayan tapdım. Ramaya geldi şu gün biziň teatra diýip bir ağlaýjak bolup begen geldi. Şeydi Ramaya Julietta. Baltyar, ana Baltyar. Hawa. Baltyar hep halkyň içine çykaran spektakl Ramaya Julietta. Elbetde Goçmurat Bekiw Halipaň tarapyndan. Ene Goçmuradyň iň soňky spektakly şol. Son yaramadygan iň soňuna şey diýdi-de, ola men idi. Nuh peýgamber spektakly bardyr. Goştgel daňa tarafyň. Şona moýsam diýdi. Men idi son gitjek beýlek entak meni almasyn Allah diýdi. Men ýarosy düşünýän idi ýöne şona bir goýaýyn. Bir Nuhun tupanyna oýnaýyn men diýdi de sahnada goýaýyn diýdi de. Ýöne şoňa ýetişmedi. Ýöne kim zadyny 2 ýyl, 3 ýyl işleýär ol bir spektakly. Goýjak bolsa baram. Kim suratlarına çen özü çekýär. Ol hudojnik özü çekýär surat. Batyr Bekmuratow ýatlamaly. Batyr Bekmuratow, Goçmurat Bekiw, onuň goştgeldi daňa taraf 3 sany ägirdiň birikmegi bilen Batyr Bekmuratow türkmen sunugatynda gaty güýçli hudojnik, ustad. Goştgeldi daňa tarafam 3-siniň diliniň birikmegi bilen ençe gowy spektakller döredi. Onu näme? Halip indiki mehmanymyz jaňa däl. Gap çaýlar bermedi, aýdy berim arkaýym. Pottyşka gajaň eder. Oho. Köpark görem bolmaňyz ha? Ken. Alo. Alo. Pottyşka assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Goşan gowmya delem. Hawa ýaşy da şükür bahsetimden tanadyňmy bu nomer näet bildim. Yok, memleketimden tanıdım olsa. Ha, sağ olam, sana yakın. Pottyşka şu at geçilen ýoluň 9-njy sanyny Türkmenistanyň atgadan artisti Oğulcan Bekiwa bilen ýadyr edip otýarym. Ana Oğulcan bilen gepleşik etse Pottyşka gajaň etmesem bolmaz diýdim da. Hawa. Yana gülýän. Enne Pottyşka gepleşiň şerti şular ýalyrak, siz bir issenlik sora bilen bilesiňiz welýän zady. Bir sorap bilýäňiz, Oğulcan Bekiwa. Ene telefon geçirýän käbir salamlaşdyňyz. Alo, kardeş gowmy? Pottyşan gowmy? Alik salam. Hawa. Sen çağçyklar gowmakdyklar emmesi? Hana bir ýüregiňde aýdy bilmän ýören zadyň orada aýt. Ýöne He. Bunlar aýdym halyka dowy wada wara sonra bermez. Baktymana meýetdi. Şeýle wara berýändiň magap begen. Geçen sany halyka dowy wada atmışdy. O geredinde men wara. Hawa. Berjek soragym. Hawa. Men mesela men sizin bilen wara. Hawa. Partner bolup oýnaýarlar. Awala. Adamyň gibi bolup oýnaýar. Artistler kan mutassybinden birinjilen men bar. Ken hayt aşyr däde bilen. Aşyr däde wa aýdy garal wara. Şol artistlerin içinde oyun oýnanyňda haýsy oýnasaňyz rahat bolýar. Vay sana. Bolly. Adam mara partýory duşanma bilen artist rahat bolýar. Hawa. Haýsy bilen oýnanyňda. Dur jogap ber aý arka. Döwlenmi ya ahirde döwlenmi
Ya kayıt bilen mi kayıt bilen oynanılar rahat bolýar. Potişan men gowy soru berdiň de. Şolan haýsy oynamda rahat bolýan aýdaýynmy? Aha. Men kördehinleri halamayan. Olar artist bolmalylar. Kördehinlerim artist bolup berenler bada gynan saňam. Ýalňyş kär saýlap zat edip şu zihinli adam bilen partner bolsam gowy. Sebäbi sen topuzyň ýaňa, ol sen zyňan topuňy gapyp bilmese, şol top ýere gatýar. Şol topu gapyp bilýän, sen bilen deň derece gopyp bilýän, sen bilen deň pikir edip bilýän, sen bilen bile ädim ädip bilýän artist bilen partner bolmany gowy men. Hawa, yürekdeş, zihin. Allah zihin vermeli. Allah vermese onu nemedip barmaktan gan soran ya sorup bolanok da zihin diýilen zat. Şu zihinli adam bilen partner bolmany gowy men potdiş. Sebäbi zihinli adam bilen oýnasaň sen ondan köp zat öwrenýäň-de, onuň özüň hem kämilleşýän. Kör zihin bilen bile bolmaklyk gününden ýa-da dost bolmaklyk aýtýaram. Sen maňa dostsyň görkezip men saňa kimdiň aýdaýyn diýe. Ýa-da dostsyň bir gut bolsa daglara elter. Dostsyň baýyş bolsa neme elter. Şon ýaly haraba elter. Kerim agamyzyň goşgusy bardyr. Şoň üçin zihinli adam bilen sahnada oynamany gowy men. Demek onu potdüşü zihinli hasap etýän men. Potdüşü. Seni men zihinli hasap etýän, seni zähmet söýür hasap etýän. Seni zähmet söýür. Çyn ýürekden käriňe ýapyşýan. Sen bilen sahna partner bolup çykmak aňsat. Hakyky. Dikki bilen hem şeýle men oglanyň hemmesini şol çeppede hemmesi öz ýerini zihinli artistler diýip hasap etýän. Şolar bilen döwürdeş bolanma, şolar bilen hem bir sahnada oýnaýanma men bagtly hasap etýän tatdyş. Sag bolun. Pikirleşdirme wara gat minnetdar. Siz ýaly zihinleri döreden enelen hemmesine sag bolsun aýdatmaly. Ejeň ba bolsa, ejeň wagt ýoga. Ejeň jan ýok senem ýetim men ýaly. Eje direkt alypdyma seni. Mala aýtma. Sag bol Patiş. Bolya, sag bol Patiş. Toyda görüşeli. Patiş kaka sag bol. Sag bol. Ömrüm ordan goň. Jogaby näýlerdin ulalaşýanmy? Hey, gat minnetdar bolma şu wagtlara. Ve şahsy masalan ýaly boldylar. Arkyn aýlym malay. İşte açyk boldy, ýa-ni biçenem bolsaň ýeni biçenno. Sag bol minnetdar. Bara, jaň sag bolsun minnetdar. Oraya bir kim goýar, gyzyklandyr, ýani nemeler bolup bilýär. Patiş çekinýär. Biz bilen partner bolmagy sebäp bular o klubdan gelýärler. Biz hem döwlet teatryna onuň bir sahnada çykyş etýär, birazajyk neme etýär-de. Budan men bu derejede de basıljak bolýar-da. Bu saat ýöre dikken bor. Saat ýöne özler sada bolan üçin şolar pikir etýär. Sada bolanlar olar. Gatı dogry. Ha, sada. Hani kim ihmanymyz? Alsa bilen ispek. Alo. Saraga selam aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah bersin herekatu. Gowmagdalar Saraga men Gonç Allah nazar Yasir Estor Allah ýarak artist. Kon sen mi ýamatmyň ha? Ha. Gowmadyň. Siyasi gowmy gel. Ha. Saraga men şuwat geçilen ýolatdy gepleşiň bir täze bir sanyny Türkmenistanyň atgazanan artisti Oğulcan Bekiba bilen ýadgyda otýar. Şuwarama. Ha. Indi şu gepleşiň bir kiçiräk bir şerti bar. Men sonra men beremokdy. Oğulcan Halipaň istesen kardeşlerine berdirýänler. Indi siz istenlik bir soraw Oğulcan Halipa bilen Oğulcan Halipa berip bilýän özüňden bir näçe partner bolup oýnadyňyz. Epenli de va hiç ýatdan çykmajak roluňyz ikiňizden. Dünýäwi temalardan berip bilýän ýöne şu sorawlar size täsir galdyrdy. Size gerek soraw berin. Men jogaby Oğulcan Bekibadan alýan. Ine telefonum geçirýän. Çar gowmy ýaşmaýadylar. Hawa. Ine gowan sanır da bara.
Senin arada gepleşik gelecek, iyiyle tanıtacak deyip bara meni bara. Yine şu Ömür tanıdı tanıdı otyra. Yine sen bir qovu sonra versen onu adam tanır. Kol tanılar ya. Qovu tanırlar ya sonra ver. O sonra usta. Ava. Men nima öz bile kino düştükdə son haqqında nemesem bolar mı? Bolarlar. Arkayın. Sen ana men ulet yani Allah sökümünde epeni kino düştüm da. Ava. Heyecan. Ava heyecan. Allah. Sonda seni ölüm ne duydum men ulen oynanın rahat müziğine yerine düştü. Hata ettiğim düşmü hata ettiğim. Neyse anında yeri de oynayamaz da diyecek buraya. He. Sağlaştık mı diye der. Sağlaştık. Kovsoru. Çarkak yan potduysam şolur yarak soru verdi da sen kim bilen özün rahat duyan deyip. Sonra men potduysa şey deyip cevap verdim da neme men zihinli adamlar bilen, artistler bilen sahna çıksam özüm rahat duyan, qoğuryan. Ava seya zihinli adamlardan köp saat öğrenip bolya özüňem. Ine topu oklasan yanındaki partnörün şo topu kapmalla yere kaçırmallar. Ava şoň üçin senem şol zihinlen içine goşýan çarkaka. Sen bilen sahnada, kinoda, umuman durmuşda seninle ulumsuluk yok. Ava sadalyk var. Ava sunwatda da iň gowuzat sadalyk. Ava şoň üçin sen bilen partnör bolanma begenýän sen epeniň keşfine menem heýjanyň epeniň aýalynyň keşfine janlandyryp teleýärlimlerde gitýär dogry. Şoň üçin uzak ýyllar bile işleşeli. Ava. Sağ ol Taňry ýalkasyn çarkaka. Taňry ýalkasyn. Sağ olun Sara. Ömrüňiz uzak bolsun. Sağ olun. Taňry ýalkasyn bilşim wagt aýran üçin. Sağ olun. Ýeşil burna bolsun. Taňry ýalkasyn. Ulan kovsoru verdi. Sunutyň özü bir sadalygy talap etýär-de. Hawa. Sunutda bir ulumsuluk diýilen zat neme diýerim? Miweli ağacyň şahasy aşakdyr diýär. Doğru. Neçe miwen ken bolsa şahan aşak bolmaly. Miwede neme? Obrazyny aýdanda seniň bagażyň, seniň sannyňda ýatan her hili keşpleň, dünýä garaýşyň, seniň baýlygyň, hemme zat şol miwe deňelýär. Şonuň dolu bolsa şahan aşak bolýar. Sada diýmekler. Awa bir sany aýdym men ýyldız diýip görenlere gawat geldim. Ýaş aýdym Ýekece keşp töredip men artist diýip görenlere gawat geldik-de men zihin diýenlere gawat geldim. Ýöne sen zihindiňi tamaşaçy hekman aýtmaly, özüň aýtmaly. Ol utanç, özüňe zihinli men diýmeklik mene utanç hasap etýän şonu. Bir utanjak da men şo söz aýtma, men zihin, men talant diýmäni gıygyryp aýtmagy mene özüme kiçilik bilýänne. Oý sen zihinlidiňi, seniň bir zat başarýanlygyny tomaşa çaýsynma. Awa näçe zihinler geçipdi. Altygarly, Nur Halmamet kompozitorymyz, näçe gowy artistlerimiz şolar özüne men zihin diýip döşüne uran dällerler. Elbetde. Urmalar Hali döşüne. sonra içkin barjak men. Indiki mehmanymyz jaňada bir ýaşlarda jaňat göreli. Näme diýerek? Bulun pikirini ähirka. Şu wagt ýaşlarda agdadyň bolyn jaňat çağdan ütgetdim şu wagt göni. Awa. Oğlum sonra olaryny ähirka göreli. Alo. Alo Ferhat babay salam. Salam. Men Gonç Allah Nazar. Ağam bol. Hawa ýaşy. Janyň sagmy? O da şu edil kimin gurlaşmana wagtyň var Ferhat? Ayda. Men şu geçilen ýol at gepleşiň täsany Türkmenistan atgadan artisti Oğulcan Bekiwa bilen ýazgy edip otýar. Hawa. Inni Tanamada ötken meni. tanady, näme tanýar? Ya tanan okma Oğulcan Bekiwany. Yo, on tanamasan wara onda neme bolýar? Ferhat bilýär, Ferhat babay, ýaş aktyor, olam bir gelecekde bir Türkmen sunwatyna uly orny bar. Şoň üçin men ýaş aktyorlary, şoň üçin jaňa den. Indi Ferhat,
Sen Orjan Halipa issenlik bir soraw bilen ýüzlenip bilýän. Seni gyzyklandyran soraw bolsun, jogaby men Orjan Bekki wadan adýan. Ne geçirýän telefony? Alo. Salam aleykum. Alik salam. Qowm Ferhat. Awa ýaşy. Ha ola işläpýär. Awa. Şeýtýäden näşil oglan. Arada maňa da şeýdip soraw berdi ýa onym. Meni alжyradym, sen alжyran ok dämi? Häsiýetde şunu düzet. Şu häsiýetin düzetmeni işte-de şol bolar. Haýarlyk göl nähady. Awa. Ay berip goýber ýüreňde bir halipalara berejekdim o diýen soraw ma bolsa. Ben sana şo beren soraw, sen gelecekde dörejiliňe ul täsir eder sana. Belki bilmeýän zadyň bardyr. Köp adam şey, ya köpsenin käresi yok ya. Arası garaýsyňyz. Bir kız sogakdan şey, bami yok. Gol soraw. Süýgü ýok bolsa bu dünýe bolmazdy. Süýgü bilen saklanýa şu dünýe. Hawa, ine bolan süýgü bilen saklanýa, watana bolan süýgü bilen saklanýa, sewer ýara bolan süýgü, käre bolan süýgü. Her süýgüň öz aýra tynlygy bar. Ýöne şu wagt bir zat kelläme geldi-de ine erkek oglan bilen gyzmaşkalaryň arasyndaky süýgü bar. Şol ýaş döwrüň bara bay men şogy süýýän, bay men şol oglany gat süýýän diýilýän sözler eşitýäňa. Özüňem käbä süýýämi käm diýip ýüregiň ýarylyp barýar, agzyňdan çykyp. O süýgü başga süýgü. Ýöne şol süýeniňe baryp, şoň bilen durmuş gurup, şoň bilen ençe ýyllar ýaşaýaňa 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl. Şondan soňky gelýän süýgü hiç bir süýge diňer ýalyl. Näme üçin şol ýyllar seni şol oglana bolan süýgüňi berkitýär. Şoň her bir aýdan sözüm sen üçin gyzyllan gymmat. Şoň her bir eden häsiýetlerim sen maňzyňa batýar-da. Şol süýgü ýyllar geçdigiçe berkeýär o süýgü soňa waka hormaty başka näme geçýär-de, öwürlýär-de. Şol seniň bir hili dogon diýilen zady aýryp kesip bolanaga. Dogon irweden bolsa dogonyň sen, gowon bolsa dogonyň. Şol adamam sana dogon bolýar-da eýýär. Dogon hiç wagt dogony satmaýa. Sebäbi sen dogonma. Awa. Aýtýara yetmediňi ýetirmäge, bitmediňi bitirmäge diýe. Toyuň toýlap oturmaga dogon gerekdir diýe-de. Hemme gowunyňda da, kynanyňda da dogon gerekdir adama. Şonýal dogon bolup gidilýän süýgü bolýar-da soňa waka. Şoň üçin süýgü bar durmuşda, süýgüsiz ýaşap bolanok. Süýgü ýaşaýşa bolak, конечно. Süýgü ýaşaýşa bolan bir ymtylyş ol. O bolmasa pustoy göwre bolarsyň. Ýöne ýaşamaklyk bolar. Hiç bolmasa ýatlama süýgü bilen ýaşap bolar adam. Awa. Şoň üçin süýgü gowy duýgy. Awa, ine bolan süýgü bara. Şu wagt men ine ejem käbäm ýokda. Käwagt ola ejem eken men käwatlar mamama möresim elýär-de. Hawa, şonum süýüsim elýär bagryma basyp. Şol süýgüde şol. Şolar ýok adamlar. Şo ýok adamlaryň ýyzynaky bolan süýgü öçenok. Şol hakyky süýgü bolsa şol öçmeýär. Şo galýa, ýüreklerde galýa. Ýara bolan süýgü şol ýok bolsa, eje bolan süýgü şol adam ýok. Ýam onlarça ýyllar geçdi. Ýok şol adam, ýöne şoň süýgüsi sen ýüregiňde ýaşaýar. Ana şonýal edip süýbilseň gowzat ol. Ýöne süýüp bilmeýän adamlary men bitbagt adamlar diýip hasap etýän. Ana süýüp bilmezlik bitbagtlyk diýip hasap etýänne. Süýmeklik iň gowy duýgul.
Süýülmek hem gowdy ýogy. Şoň üçin ýaşasyn süýgi diýilýär. Sağ ol Beratça, gowy sorak berdin. Gowy Sağ ol, taňry ýalkasyn. Saňa da ullakan süýgerdi etýän onna. Ay sen beýdiýsem görenýärden söýgüllap görme onu. Sen Berhatsan görýän edýän zatdan so papaňla sportinkan aýyrmaň murtuň bilen. Bolýar. Barjym. Nara. Sağ ol. Ýaşy bolýar. Neme doýnaýam şol gelin gelýärdi. Edilýärdi. Aýla şoňa täzeden men şoňa aýtjakdym mary. Aýdaýyn. Daş etdi ýol. Idil goçmrat dolla. Ana öçürdi gerek käse. Söýüm gedip otyrdy ýa. Gedip otyrdy. Ha. Yeni bir gede gaýlýan o men. Aýlaýan. Almaýan. Näme? Öçürdi ol. Ýok, öçürdi. Söýüm goda be. Paçak etdi darol. Edil goçmrat. Şabart, babart dedi işlere. Şorçynışyn ey Allah mun goça meňdeçin diýdim ha. Diňe şoň üçin spektakla var ay melekede. Gowak jor eken al. Gowak jor. Bolýar, söýüm goda muň özi, ýani ştaýda gepleşipdi. Pikirimi, aýtar kyn. Ferhat babay. Ýüregine garaýok, ýüregine garalan bar ýüzüne çykan. Gowak jor. Gonçalyn gelin elýär spektaklyna ýürüýte bardym göreýin diýip, şonda Ferhatyň keşfini gaty gowurdym, gülälerge de aýtdym. Ferhat şeýle gowak jor eken sahnada diýdim. Men TikTokda zatda görýän edil teatra baryp ene birinji işini gördüm. Gaty gowurdym bir hili. Gip aktör komediýana gaty goýnaýan eken gelin elýärde. Şol disat gawrya diýilýär. Şoň ýaly onluga urýan eken gaty gowurdym. Edil goçmat nereden hereketlerine meňzetdim. Onu gülälerge de aýtdym. Gaty gowak jor eken. Hawa sahnada oýnan keşfine göwnüm ýetdi. Hawa. Ferhat babay eşitdiňmi? Hawa. Men hemme kime göwnüm ýetmeýär. Men gaty beret. Menden alkyş almaklyk. Gaty beret, O men siz bilen işleşdim-de teatrda, kän işleşdik gon. Sunuwaty bar adamlara hormat goýýan. Ýok godadan bagysy bolsaň tanamam, balaňa geç gidip bilýän-de. Geçikdendiňden tanamam. Joşer aýdaýyn, menim aýdy bilmänýärdim. İlk teatra işe geldimi? İşe geldim bari. Ansaň benim ýaş aktyor. Studiýama torp geldim. Ondan hiç yüz veremezdim ma. Meni he? Şoýa dedim. Ondan hiç yüz veremem. Bihdiýänleri, aýnaý bolýar. Men bir zat öňüm hormatym ulusy-da. Ýadyma düşýän bardy, jygyrly goýnaýardy, jygyrlyga girdim ha. Hoca derek. Hoca derek girdim. Aýna menim satira işläp handyrdım, onu görköp şeýdip Malum görüp berädi diýip ondan ýygnakda bir gedek başga aktyor oýnapdyr siz bilen. Men şo gedeklerle näme gedekde oýnalýar. Ýeňiş oýnandyr ha. Ýygnakda bir zat diýdiň, ama şo sözüň şeýle bir islemäni ulur iterge boldy da. Äme diýdim. Şöpdeden arçmanyp çykyş bardyr, planýada çykyş bardyr diýdiň, onu jygyrlyk we näme nomurlar bar diýdiň. Onu hanyrdy malum sözüm diýilmäkä turup hanyrdy şoň goňç oýnamada şo nomur aýyr oýnajak geldi. Diýdim, ýadyma düşdi. Sebäbi diýdi, ol rolle diýdi, durmaly, aç janykmaly, hereket etmeli, goňçyň oýnaýan bir açyk bir täsir edýär. Hili petelýär, başga bir oýnasa diýenler. Şol diýdim. Hilini peteltmäliň diýenlerin. Şondan soňra men hazır bir güýjedim. Maňa Gülşat Joram da maýanymda Patwike diýär. Patwike diýmek şol dowurdady aýtýanlar şoň üçin hem neme ken halanmaýan ýerlemem bar, aý dowurdady aýtsaň halanoklarym. Onu da men aýtmandyr bilmeýän, aýtyp goýberýän. Sunutyň hatyrasyna aýtýan şonu men aýdanlarym. Düşündüm. Indi häzir ýene jaňatjak myhmannamy soňra aýlar täzirçi başga soralarna ýüzüne ötmeli. Siz näme üçin internet platformalardan gaçýaňyz? Vay, ulilem şon soraýada näme üçin sen näme açaňok, näme da şol? TikTok açaňok, Instagrama gireňok, ýene bir zat eteňok diýip. Men mara
men şeýle de tanalyan birinciden. Düşündüm onu. İkinciden men sana yalan maňa çyn men Moskwada 5 ýyl okap gelsemem 2 separam. Ananay men ortaşyn giymen okudum. Aňyrdy. Giýenler. Ýatdy. En soňky kurslarda giysem, uzunca yupka giysem giýenirin, ýöne men şu milli şeň bilen okap turdum diýsem ancak men şeýle türkmençile ýaz. Men gyzym häzir maňa diýär-de, eje diýär, sen niýe men ýaşkam 2 gedegem diýär, ne bir ýuk giydirdiň, ne köýnek, şu tutumnay sen eje diýär, men niýe bilemok men şeýlerek. Halym ýadymda, ene men deň duşlam öz çağalarına eje diýdirmän, mam diýdirýärdiler. Men eje diýdirdim. Hiç wagt maňa mam diýme, men mam, ya mam diýdirýärler. Şu ýaşlar bir helek şon diýdirse özüni savrmaýyny görýärdiler. Men şon diýdirmedim. Şo barada durup geçip pikiriňi aýdym. Şo barada durup geçäýär, dogry şol. Men bilemoň dogrymy, näde dogrydyny. Pikiriňi aýdym, Halipa. Men ýyle hiç sat diýiljekkä men şonu kabul edebilemok. Ine siziň şol häzir sen gepleşiňe de sen ýüzüňden hiç bilmän geldim men. Düşünüp oturýan Men TikTok, Instagram, ýene bir zat gram bar. Şu gramlar hala. Meni göresi gelýän adam Güllýal teatrymma gelsinler. Meni göresi gelýänler türkmeniň gowy kinolary wa görsinler. Men şoňa bilemok, maňa şol ýüregime batanok. Bilemok. Belki ýyllar geçip men durmuşdan ýyda galýanla, şoňal zatdan belki maňa giýiç ýeter. Belki sen dogry bolmamy mümkin. Belki dogry bolmamy mümkin, ýalňyş bolmamy mümkin. Men bilemok. Ýöne men şoňalyk bir hili has ýyda galyrak şo zatlardan. Awwa. Ýöne bir zadyna tawal, mysal üçin gysgorumly filmler, men bir näçe filmlerde düşdüm ya, klipler diýilýär, ýeni ondan gaçamok. Zähmetden işden gaçamok. Ýöne şoňa zatlar bir hili bilemok da. Sen ýa açsaň diýe ay patpişiň köpeler. Men şonu açmanama, ajam oturamo. Ya pulsuzam galamo. Ay sen diýe patpişiň ken bolsa diýe, sen diýe pul gazanarsyň. Ay canlyň bu dünýäniň pulunyň baryny ýygnap bolmada. Ýöne son. Her kime Allah ırzky berýär, onsuzam. Allah'ın beren ırzky maňa ýetik. Men bu dünýä baly üçin gelmedim. Men bu dünýä ruh baly üçin geldim. Näde düşündireýin? Men ýyren aýtmagam gerek gal, nokot. Seret, ene men saňa şu tipde şu Goçmurat nerese ýogurla. Men üçin teatr ýapyldy diýdim. Men oýnajak zatlarymyň hemmesini oýnadym diýdim. Men kinosyna da düşdüm diýdim. Teatryna da oýnadym diýdim. Bir ömrüne etmeli işimi men etdim diýdim. Telewizionyada da elçe gepleşiklerde alyp bardym. Gurbanjan bilen käte şeýle bolarda da 20 ýyllar işledim. Ondan datyl deserhan gepleş. Telewizionyada da, kinoda da, teatrda da köp zatlar etdim. Hiç ne özüňe bolmady. Men üçin men üçin şu zat ýapylaýanyna da men etdim diýip özümçe Goçmurat gitdi. Men üçin teatr ýapyldy. Men özümi şul zehinimi, şul näme hyjummy zeh Suda verse men bayak diýenidimdi. Men magazyn açsak boldum. Bu TikTok zat entek o wagt ýokdy. Ona ezem bile kakam aýtdym. Men diýdim ýumşak gyz diýdim. Ulyda ýoýalan paltosyny satýan magazyn açsak diýdim. Şonu maňa ezem bile kakam näme diýdi? Biz seni sewdagar etmek üçin artistçilik okutmadyk diýdi. Biz seni artist etmek üçin okutdyk diýdi. Baky bilmeýäniň mama diýdi. Üýeri bilmeýäniň mama diýdi. Jaýyň ýokmy diýdi. Diplomyň ýokmy diýdi. Zar günüň mama diýdi. Şolar maňa sewdagar bolmama ruhsat bermediler. Men pullanmama ruhsat bermediler diýdiler. Bize sewdagar gyz gerek geldiler. Biz seni artist etmek üçin okutdukmy diýdi.
Bizim gözümüz yumulyança sen artist bolarsyň diýdiler. Maňa ruhsat bermediler. Şey dip Goçmurat neresi ýok bolan soň men teatrdan gitmedim. Ýoksa men birinji gitmekçidim. Ýöne gitmekçidim sunatdan. Hiç tadım sebep yok. Hawa, ýöne özüm yumşak edip mazyny açacaktım. Şeydi, ana TikTok ýok döwri. Men şonu etjekdim. Ýöne ejem kaka maňa ruhsat bermedi. Men şu wata ýok men ejem kaka. Men şu wat TikTok açyp şonýal zatlar etsemem, men ejem kakama yaramazdyr şol. Halamazdy. Sen kino düş sana karşı değil, tiyatroda oyna bit sana karşı değil. Ýöne şonu halamazdylar da bilýän näme. Inni Bilemok. näme üçin ýumşak goý? Kim dakdy? Kinoda. Kim dakdy? Belli bir adam dakdymy? Kim dakdy? Ýok, şol ýumşak gyz kinodan Muhammed Hüseyin Hanfyň ýumşak gyz diýip kinodan galdylar şol at. Hawa. Şol kinodan. Şol kino üstünde durup geçäýil Alipi. Şol kino. Ol öz gaýnagyny bilen park görüp oynamak, usat tarifamy. Mesela halk artisti Muhammed Bekir, Allah razı olsun näçe Alipi. Şolara durup geçäýil. Şo wagtlar men Muhammed Bekirden ýaşanýadym. Aha. Ýaşanýadym. Sonra görenler näze wagtlar başlady. Şo 93-nji ýyllar düşdüm men şol filme. 93-nji ýyllar düşdüm 89-njy ýylda gelin bolup bardym Bekirflaň maşgalasyna. 4 ýyl gelin, hawa. 4 ýyl men ýaşmagym aýramok, o kinoda da ýaşmak buldum. Kino düşýär, ýaşmamy aýrýar, kino gutarýar. Muhammed Bekir'iň ýaşyl Moskwiýe wady köýnüji. Moskwiýe ýedine minýän ýene öýüne aýtýan Muhammed Bekir'lerde ýaşap ýör. Ha, süýüm kowata aýran bolýan, ýene meni ýaşynýan. Ýene de hawa ýaşap. Ana taň gerek boldy. Men Muhammed Bekir'den 10 ýyl 15 ýyl ýaşandym. Kinodan soňam. Soňam. Ondan Men şoňa ýaly. Ene Goçmurat neresi ýolum men bir kısan gaýnamdan ýaşanýan. Bilemok men şoňa türkmençiligi gowurýan. gerekler ömrüň bolsun. Şu institutda okuýakak 3 kursdaş bolup bile ýaşaýatdym. Biwjan, Luiza hanym oýnan. Bahar Ereş Saparçyň gelini, Bahar ýollaş. Nemede işleýär şu wagt başlaramada. Men üçümiz kursdaş bolup arzu etýärdik da gyz wagtymyz. Biwjan aýtýardy, "Way, ýeke jüzüm ýaşasam durmuş oda çykjak gel. Çağa da gerek gelmeňe" diýip arzu etýärdi. "Ya для себя хочу жить" diýip bar, "Özüm üçin ýaşajak" diýip. Allah perişteler o meni edenler şu wagt öz üçin ýaşaýar. Durmuş oda çykmady. Şoňal bolla. Arzu edişýär bolla. Menem arzu etýärdim, "Way, bir durmuşa çyksam şeýdip, ýaşandym." O gaýna alamdan şonça ýyl ýaşandym. Ine arzu eden zadym bolla. Baharam, "Way, bir durmuşa çyksam, ejem ýaly 11 saat çağam bolsa, ejem 11 saat bar. Bir ken çağaly bolsam, jaglyly bolsa, aýdyşýar kursumyzyň içinde en köp çağaly bahar." Üçümiz arzu edemiz de perişteler, o men edipdir. Ine gen zat. Yine şu kino dalanyny näme üçin Muhammed Hüseyin Hanfy saýlady? Şonna Aman Kömekow diýip biziň gowy rejissörmiz bar. Aha. Teatr rejissöri, eşdenseň. Gelin elýär, geliniň gozgalan spektaklyň goýan rejissörmiz. Komik rejissörmiz. Gaty gowy rejissörmiz. Şu diýdi, Oğulcan bir zihinli aktrisa, Gutorkelli Moskwany şunu kino alsaňam almaly, almasaňam almaly. Muhammed Hüseyin Hanfy günni goýmadyk rejissör. Näme esasynda diýdi ony? Şol men bilen teatrda, sahnada bir işleşýärdi biziň rejissörimiz. Şol teatrda meni görüp, şoňaly zihin ýatmasyn ýerde diýip, näme orsça umalyat diýilýär da haýyş edip meni kino eltdi. Birinci kinom, anam kino probadan men geçmedim. Odan düş, ona düşmändirne geçdi. Gowy, hil gowy. Geçmedim. Bolanok diýdi Muhammed Hüseyin, surat gowy däl, bu kadra gowy düşmeýär diýdi. Aman Kömekow şol özüň kino nemetde durdu da, al hökman şu gowy aktrisa. Men rolumy bankirlaň aýallary bardyr. Pul berjek, men düşjek. Şular oýnasak. 3-4 saat fotur gowanç. Oýnajak bolup. Muhammed Hüseyin Han men gördü da bulan bar gaýtda. Kino probadan geçdim men.
Ha onun ödün suratyňyzy görüp durdy, özüňizi görmändir. Yo gördüm ben. Aha. Meni surat bolanok diye sen kadra gowy düşüňok diýdi. Ha. Ol surata manemeli alla da anemeli de görýäň-a nähile surat alýan. Inni her Gülşat men söz sözüm bolan bir. Abo. Gülşat men diýip ajaňatdan ýygyny aýlap ötür. Alo. Hakykda wagtda özüm ýygyny aýlaýyn näme? Ýa aýlady, aýlamazdy. Onu söz ýygyny dowam etdi berersädir. Gülşat. Ýa-da görüm ýygyny. Ýa-man kän ýa. Alo, Gülşat men diýip assalamu alaykum. Salam. Men Guwonçdan antyňa. Tanatım. Gülşat, ýagymjaň etdik gönaç işleräkdiňiz da. Şuat işleräkdim. Bolýa. Şu wagtyňyz barmy? Ben wara hazır 5 minutdan jaňadan ýokardadan gelýän. Ha, radiodan gelýärmi? Radiodan gelýän. Bolýa. Men gidip jaňadan gynanmardyň sebäbi Türkmenistana atgadan artist Oğulcan Bekiýew bilen joppa joraň bilen ýazgy edip otýar. Bolly. Düşüp jaňadan. Bolly. Bolýa. Gorda bolýar. Aha, bardy. Ene aman kömek üçin ýatladyk. Ha. Şol sebäp boldy. Seýdim. Bir gepleşikde men şu aman kömek üçin adyny tutmandyryn şol kino barada gurrun edemde şeýle menden öýkeledi. Sen neydi o kino elten mene diýdi. Näme meni ağlamadyň diýip bar. Teke bağlardı gabat gelip gat görenini aýtdy. Şoň üçin jaý cennet bolsun. Hawa şol ýaly gowy rejissörmiz. Hawa meni Ne Muhammed Talipadan ýasmaňyza aýrdymy. Şu kinoda aýrmak. Ay ýok, kän ýyl ýaşandym men. Ben kän ýyl ýaşandym. Onu bir gün indi men ýaňy açan wagtlam açýanam ýapýan utanýanna. Näçil gürleşmän ýören adamyň öle gürleşmekle kıyna. Ona men aslymon beýle keltimem atajaň etjesem meni massak diýdi. Detmişler. Hawa, ana Muhammedem meniň gurrunum alanyk gelinler bilen hemmesi ýaşansyn diýip gygyrdy jaýdan. Men gelinle bile gurrunum alanyk diýdi. Da. Oğulcan bilen deň bolma ýok inset var da. Deň bolmaň ol artistdir diýdi. Da. Ana şonda da şonçyl ýaşandyk. Halipa, inni şeýlerak sonra bolar ýüzlenesim gelýär. Siz bir näçe spektakllar oýnadyňyz, ýyl giderli. Öz ýaş döwrüni köp käbir aktrisa mysal üçin käbir aktyor öz ýaş döwrüni gowy rollary nisibet çekenok. Mysal üçin çekenok. Ýyllar geçse, aýlar geçse, soň şol bir rol bilen açylyp gidýärdi, soň bir halkyň içine tanalyp gidýär. Inni siz öz ýaş döwrüňizde näme 93-nji ýylyň okugy torup gelenim 3-4 ýyl soňdan gatnaşdylar. Şo kinoda biz siz tanadyk. Meselen, ýaş aktyorlar içinde diýjek bolýany biz siz tanadyk. Onun spektaklları soňdan 3-4 ýyl soňdan spektaklaryňyz gitdi, ýyldy, ýene spektaklaryňyz atlaňyz gitdi. Inni size tanalmak, artist üçin ir tanalmak, giş tanalmak zerurmy? Haýsy dogry şolar. Gep ýa tanalmakmy ýa, gep teatr sanatyna, kino sanatyna dogry rol berjay etmekmi? Men näme üçin sonra berýär? Goý ýaş aktrisalardan şunu bilsinler diýjek bolýar. O soru berdiň da şu kär saýlan bolsaň, şu kär süýen bolsaň, ýaşka adamda hyjy kän. Jan saglyk gowy ýaş wagtyň. Ýaşyň geçiberse, jan saglyga mazajyk etsem goýsamlaň ettirip baranokda. Ýaşlyk, gözellik sahnada ýaş wagtyň, owadan adam. Owadan wagtyň, ýaş wagtyň, janyň sag wagty. Elbetde tanalsaň gowa. Ýaş bolup, zehiniňem bolup, özüňem sıçrap durup, sana keşip bermeseler. O däl ol. O däl. Şoň üçin ýaşkan edeniň diýilýär. Indi şol mysal dogry. Şol rejissor görenokda. Şol artistmi? Ha, görenok. Belki men ýaş artist, ýaş aktyor, meni görenoklar. Meselem, men bir zady görkezmelim şonu. Näme etmeli? Näme? Görmezli we haky ýok.
Eger rejissor bolsa görmedi hakkı yok. Ya ha sen kaçak. Kaçyan işten. İşten kaçak. Awa. Şonna görbilmeýär rejissor. İşten kaçtan görbilmedi. Eger sen zähmet söýer bolsaň, rejissor repetisiýa geçip durka sen otursaň, gaýtmasaň, menem işläýin, menem şu keşme barlak göräýin diýsen rejissor ýok diýme hakkı ýok. Rejissorun gözlügi şo batda. Diňe şol işten kaçmazlyk adamy üstünlüge eltýär. İşten kaçmaly. Zehindir. Zehin ýonyp bermeli. Ýonmasaň zehin kütülýär. Men zehinim ma dip gaýşaryp berseň, ona da kütülip biler. Diňe giýjäň güni edip işlemeli, öz üstünde işlemeli. Ine saňa ýala açyn Koçmurat bilen men Kanada öwrendimde. Halipaňa diýsem ýalňyşam. Halipa meniň hawa. Şu institutda okuyan, şu 3 tancak sözde pauta, tağta, wagt, magtumuly, ne 4 sözde meselem. Şonu men aýdy bilemok. Institutda okuýankam. Paxta diýen, wagt diýen, taxta diýen, lewapda şey diýýär da. Şiwam nime diýär? Şiwam. Ha, düşündüm. Magtumul diýen, ne lewap şey diýenler. Magtumul diýen, magtumul diýen ok. Ana olam öz vilayetde bu şiweler de. Şonu al bilemok da. Ol maňa wagt diýär, men näme diýen, wagt diýen. Ýok, täzeden 3 gün, 4 gün ağlap öwrendim men şo sözi. Şonu men eger öwrenmedik bolsam, isimden bilberdiler. Doğru. Ýa-da suap diýbinden aýrypsyň hiç şey bilmem. Şol Koçmurat edebdile geçmek üçin ken zatlar maňa kömek etdi. Hawa. Isimden gülüp ağlat ýa-ni ýerlere molýady, ýalňyş aýtýaň diýip gülýärdi. Ağlap öwrenýärdim, gülüp öwrenýär. Umuman köp zat öwretdi maňa. Dille de onuň maňa diýär käwat marşy ösünde kenrak gürleýär. Men 21 ýyl ýaşaşdym. Şoň ýaly. Köp zat öwrendim. Düşündüm. Indi men bir zady size bir sowaldan aýdasyň meni. Men öz pikirim bar, şahsy pikirim. Sizin aktörlüğünüzde de aktriseleriňizde hiç sözüne hormatym gatly uly. Adam kärçiliğinde de muman dogrusyny aýtsak bir başgalar bolan gatnaşýar söz bilen ähli dogranlaşdan biz bilen men sizin bir zadyňyza gatly hormat goýdum. Ähli kursaşyň bardyr Halipamyz Akkuş. Akgözel. Akgözel Nurim. Indi şonu hemen bir şo bardy durup geçip benim şu temany başlamakka näme Halipa Akkuş soňa yaramady. Astar kowluk memekde bol ýöne sizin şu taýda şoňa bolan hormatyňyz jora höküminde, kurtaş höküminde. Bir söz bilen aýtsam, doganyň beýtip bilmeýärdi. Siz şo nire, misal üçin teatra gelende de soň ýaraksymyzy ýagdaý bolmagyna gelýärdi Halipajan, ýatanýar ýa-da nur sünnätini Allahjan. Ýaraksymyzy gelýär teatra ýöne sen şonu ýanyň bilen äkelip yine getirip käwatlarda spektaklyň ýok wagty bolanynda meni hakykatda aýdýanda ýok wagty bolanynda Akkuşy getirdim diýip spektakl gutarýança ýa-da getirip gidip spektaklyny alyp gidip şon ýaly men şoňa bir şeýle bir hormat etdiňiz. Näme-de? Näme baglanşdyrdy? Başga da kurtuluşlaryň bar. Men wawalça yerimden tutýan tawusda. Yo men bilsinler-de geçilen ýollar be. Geçilen ýol hakykym. Ýene bir zat aýdaýyn Halypa. Özüm şoňa şeýle hormat goýýardym. Näme? Maňa şu wagt diýerler-de, olja Halypa sen ýaman garrapsyň diýip kän eşitýänni. Hakykym özüm bilýän ony. Sebäbi adam bir asyrdadan aýdan sözü bar da. Ejen gitse bir gana tyngyrlar diýär. Geçen gepleşdi. Aýtdymy? Şonu maňa aýtyp berdi, o ýüregime ja. Kakan gitse ýene bir gana tyngyrlýar, ýaryn gitse
içim boşak galya diye. Son göwre bolup galyan diye. Men şolaň baryny ýitirdim. Şeýle gowy joramady akgözel hiç bir zada deňep bolar ýaly gyýdyldy. 5 telpe bir gyýňaja daňyk diýen setirler bar. Kerim Uran epe. Şo gyýda ýazylan ýalydy. Duruş bilen zehinni men teatr sunnatyna bira Goçmuratdan öwrenenlerin biram akgözelden öwrenenlerin köp zady akgözel gaty zehinli hasap etdim. Kursumuz boýunça iň zehinli gyýdylaň içinden akgözel hasap etdim. Şeýledem ol men onça ýokdum. Ýöne ykbal eýle bolup öwrüli, beýle bolup öwrülide ol bir hili ýa-da çekilli men öňrek gitdim. Şoňal gowy joramy ýitirdim men. Öz elim bilen iň soňky ýolyny şony urutdum da. Aýdylýar, ýuwa girýän diýär. Şeýle az zatlary başymdan geçirdim. Şoňal joramy ýitirdim men. Gowy dostumy ýitirdim. Şo Goçmurat neresi ýoglany da biraç näme aglaýan diýdi-de. Ýok men ýarym ýitirdim diýip aglamok diýdim. Men gowy dostumy ýitirdim diýip aglaýan idim-de. Goçmuratdan men gowy dostumdy, ýarymdy. Akgözel neresinde şoňaly. Onu akgözel neresi gidenden soň men Gülşat bilen has berkedim, jora boldum. Allah oňa uzak ömür bersin. Awa, indi meni o günlere goýmasyn Allah jan. Men ýaň ýakynna umumyň bu zatlar aýdylmaly zatlar da. Durmuşda bu geçilen ýol bolsa, ene ay halipa garrapsın, ýolla gaýzat maşyn saklanada. Ol halipa sen may garrapsın may diýerler. Men onu ýokşamaram. Sen durmuş her kimem garrat diýär. Wagt özünkini alýar-da. Ha, wagt özünkini alýar. Ejani ýitirmek az zatdyr, kakany ýitirmek az zatdyr. Ýöne dugun ýitirmek ýaly az zat ýok ekende. Men 87-nji ýyl jigimem ýitirdim. Şoňaly durmuşda geçilýän ýol durmuş, bu durmuşyň azsam kändir, süýjsem kändir. Allah hemmesini görkezýär-de. Taýin bolmaly. Şoňa taýin bolmaly hakiki. Halipa. Ne akgözel gaty zehinli aktrisamyz biziň bay. Oň zehini gaty zehinli da Allah birine Mertdenanly. şular ýaly çemçede Allah jan zehin berse birine şular ýaly gapda berýär. Beýleka okurada berýär, birine ulu flyakda berýär diýerler-de. Şoýda gaty gowy zehin berilen, okuralapmy, flyaklarapmy berilen. Ýöne ömür gysgaken. Şoňaly. Allah zat akgözel halipa. Nurçyn näsem. Akgözel nuri we bilece okuduk bir çöregi bilece bölüşüýdik. Şu wagt bolan bolsa teatra gerek adamlaň berdi. Ýene bir zat men aýtyp geçeň. Akgözel halipa bize de maňa da işleşmek nesip etdi. Az bir zadym o näme? Ha şol nemede he? Galkynyň oýunlarda, jygyrlykda doýnaýar, galkynyň oýunlarda doýnaýan. Senem onu köýün adamlarda. 2010 näde? Halipa menen. Ýöne men adam gurrutmayan gowar ya. Pikirini bilmän, şonu erbet tarapdan näle, şonu pikirini bilmän gowar ya. Onu özüne sonra gördüm. Halipa dedim. Sen bir gedegem dedim, oğulcanın ya bu gurrun edip duranın ya bir ýene edip duranın ya bolmada şoňa bir zamşan edip duranın men göremokla dedim. Ýok hamine mysalan jegiler o ya beýle kaktereler atlarada belli edýär-de özi. Bak dedim, konuşan dedi, men sana bir zat aýdyn dedi. Men şu adetsen aýdyn näden söýledim. Onuň dogalma dedi. Onuň dogalma dedi men. Hiç wagt dedi men oğulcan onu diýmeýänem. Olam maňa şular ýaly pikirde däldi.
Hemen doğanım da dedi. Men nidin öz jigiti var, oğulcuma aktrisi. Hawa. Şondan ýakyn maňa diýär. Hakik. Sebäbi men dizek goýam, siz Akkadar halifaňam size bolan garaýşy, pikiri düýbünden bir siz bilen alalaşýan, düýbünden başgaça kenä. Inni Gülşat meňli bar ýokadan aşak düşenler. Hawa. Hawa cennet bolsun. Allah'tan. Bir jagydy bardymy? Bir jagydy var, şuat agtyçaklary var, iki sancak. Mahmud baýdyň ady. Mahmud. Mahmud zany sansa wotun jagydyň Allah'tan sagaşyklaryny gowursun. Dedem näme elmede ama halifaň ozonyny toý bolsa, gowardylar eder, toýlaryna gatnaşalyň Allah'tan. Indi Gülşat meňli bar jaň ederi. Şuat näme soraw bersem kem hemme Yanan jogap berip bilýärbi. Hawa, bilýär. Näme soraw bersen bilen o. Pikirler näme? Wagt tutjak bolla he. Taýarlyk görýänmiş bar. Wagt tutjak bollamy. Wagt kän tutjak bolýar, tediri alany. Näme soraw berken? Joppa joran hem şäherinde diýsem ýalňysamy da. Alo. Gülşat düşdüňmi taga manasak? Awa, düşdüm näme? Indi gurulaşyp bilýärmi? Awa, arkan gurulup bilýär. Hawa, joppa joran hem halifaň diýsem ýalňysamy da. Tutmasdan atlaýar. Oğulcan Bekiwa. Ýöne näme? Sunwatda ataňa myrda syýlama diýme, görüşdi diýme. Değişen sen gep hawa gep desbire tanış öňe bir näçe gep desbire telefon arkaly gatnaşdym bolsa. Awa. Indi islenlik sorawy jokpa joraňa berip bilýär. Näme diýsem sen meni? Ine kuwançda menem gönüme goýanak senem Gülşat. Awa, bilýän ýa-da. Sen hakynda ol bir ýanet belli gepler. Gijaly. Ay şu kuwançdyrda täze köýnök aljak diýdi zat diýdim dükandan. Yo täze köýnök men Ramana botdadan aljak köýnök diýdi. Soň ýazjak diýdi. Şeýd meni egledi. Gülşat ne diýetsin ne täze gopamak dikindirbi. Gepbesi ýa-da düşüren gopamak şu. Pomak ýa-da düşürdi diýe. Yok. Panerna dol pomak. Aha. Bilim geýmene zatym ýok diýe. Dol. Sagamok. Aha. Yok. Men ara şu at birinji eder. Bu näse de gepleşlerine men gatnaşdym da. Näse halifalar bilen ene soraw jogap astym ýöne. Taýda sen men halifam. Hem çöp jorap. Hem ähwan ul aýallaryny hükmüne edin hükmünde. Hem sen bir goşgyň vardyr. Kimsine verildi, hemme adım bediyana. Hawa. Şu hemme adım hemme sana näme diýip soraw edýän bilemok. Yok. Şu pursatda beýdalanyp aýdaýyn. Oňa dinle. Şu benany hemme goýan, näme goýan diýsene. Şu wara kälip ýüregi arasda adamyň gynanyň ýerine degenen ýerine durup bilýän benasy. Ungulup diýýärne bakma. Mun wara bitirýän etler gasy ullun kat. Hem mehriban etdi, hem mehriban mama. Munyal mama dagy ýok. Aklyklaryna gowursun wara. Kim bilmede de men bilýär. Benim teýip aklyklaryma gowurur näýdem okýana sowlary Hudaý etdim. Ýöne men şundan öwrenen käwat sagdyna bolýanna. Wai demek täýde aklary. Ilçinýär ildiretmäý, duýgulanmäý diýen ýöne bu aklyklaryny duýmaýan bolany. Ya şunu alayanlar. Bunu ayalar. Häzir zorun öwüsür. Awada zorun. Yo sen pikirini aýtmaly. Radnoy dogany bar ay. Hawa hukma. Ya ýerlerim bilýän, beýim aýtýan adamlar bolýar-da. Baryk ýanna bar salamlasyn gelmeýän adamlar bolýar. Diýdi ulum adamlar bolýar. Gaty dogry. Hawa. Bilýänmi? Ýöne şunu şoýu. Şoýu barali. Nirelerde bitkislerde olmadık, nirelere gitmek, ähli vilayetlarda, etraflarda olduk. O adamlar gelensin, hiç basın çıkmaya şulaya. Bu bir adamlar da diye gollu, ondan arada yok. Çünkü canın sağ olsun, gördüğün olsun Allah'tan. Aksaklanmam sana olsun. Sağ ol. Ben
Valımın senin bilen zor edip, senin bilen ayarlığın hükmüne geldi, hükmüne tataktırandan ennum devir radi. Amin. Sağ ol. Uzağı üstün Sağ ol Allah'tan. Gülşat. Ava sağ ol. Ken bolonu, Ava. onu kaylavan bolonu. Ava. Onu valımı öyle getiriyorsun, onu sayat bollum. İlni, dost mamlar asliye. Ana kana sorun. Yürü. Gitti. Dünyada olsam bil. Aha. İlni, senin karıştırmayanım kovuruyor, biliyor musun? Ava. Harp verdiğine bir bitiriyor yani. Ava. Çünkü onunla bitirilen tamamen ne diyeceğiz? Nime? Daradada. Akçövünden mi? Yarma mı? Yo ağır söylemek mi? Yarma. Yarma buğdaydan. Nakara ne mi diyeceğiz? Köycü. Yok. Taşavur vilayetinde üstü ana mesela. Ağaç kömege de yüzük fotoğraf olup. Daşoğuz vilayetine Akçövünden pişirilen nakarın adı he? Avva. Cüvün onunla. Avva. Çok ağır. Sizler mi ben kömek edip bilemek hiç şeydi. Vay 53 kişi kendiydim. Adı kelleden uçtan Gülşat. Neme mi? Dine Gülşah'ın öyle kömek edip bilemek, kömek edip bilemek. Neme değil, bir daha diyor da Akmuratların neme ördökten yedik mi? Akmuratlarda değildik o. Ha, ördökten palo yal ha. Neme değil yani şu. Yok. Ha, Alo yala den. başka da atmıyor. Avva. Baş harfını aytayım mı? Hani bir harfini ait. Harfını aytayım. Koca dedim ya o değil ha. Yok o den. Bilem o. Ait he diyerin onun ben. Sen ait. Bilmesene, Bilmedim. bilmesene daha çok da dinleyiciler yok, sen mustoklan ya da Yok onu rassan. daha soğulu olsan anda gali livapta. Yoktur da zna diyme o nakar. Hani ayda ne? Bilmeden geçti. Geç. Yine yanımda var. Kurduk ha olay. Kurduk yedirecekti. Bir yakta akmırat aydım çemedi. Yüzüne kal men ilk koramı. Yedik. Yine bir yerde var 4 sansı dur he bulan birem daha soğudla de bilmediler yoksa aytacak olup neler ümlediler. Kurduk. Operatörler hava. Bularam bilen o. Kurduk hava ilk gördüm yönü süycü nakar. Dedi ne varım dedi iyiydi ne? Hava ay adı yadımdan çıktı. Kurduk hava. Yine var nahar uğruna yok dedim sonra. Yo men öktü. Yönü kurduk pişirip emilem ok ilk gördüm yönü. Ay böyle anla yadımda haklarını kıyım. Boldu kurduk. Süvarak asır derdi. Dedi şimdi kıyın soru var da Gülşah. Şöyle. Ne tip de innik sanı ne tip de ödünüm ya yani canat çaktan golta time. Benim bana senin bilme soran verecek levapta şu neme değil ya deyip. Düştün mü? Balya. Gelinece neme değil ya levapta aydan onunla. Ne ana? Gelinece levapta neme değil ya. Kelneke değil ya. Kelneke del. Ha, Keneke. Kelneke. Ha şey değil. Kızımdan vardım ben. Bardın. Vallahi. Var sağ ol Gülşat. Ama senin canın sağ olsun. Vallahi. Gülşah tanrı kasım. Millette ne tip orada innik kepte ya kapın kakar ya bir yer çağırat ya sarman havuzda çağırat ne tip orada gepesi. Bolya. Saklık uğradıktım. Bolya ne tip bolsa. Böyle minnettar olsa. Üstünlük sağ olun. Sağ ol böyle. Onun hem Halip yan gepesiyle başlamaka bir yan yollasın. Bir şuna bir öz yürek bir buysancım deysen ama öyle koşku deysen ama öyle deyip bir salaca yahtattığına mümkün olsun o katlar ha. Hava. Men şahir değil yöne özümün bir evri. Yürek buysancım bolup biliyor. Bu yürek buysancım özüm için bir belliklem özüm yazatım bilen bir şolowlana bağışlan şeyle setirlem aytıp bere. Aydın. Ikbalına bağladım. Koçum seni müň oğlundan sayladım. Ilgap baryan, şaglap baryan ömrüňde siltep göz edi ve yaşadın. Minervaňy mitraňa tay kıllyň. Romeo'ňa Julieta'ňa yar kıllyň. Ajal bilen müdümlük şert kıllyň. Didarma zar kıllyň.
Omar Hayyam bilen doğuna koştun. Uzak gece yatman pikir alıştın. Beyikliğin dünyasını duyup bilen son. Beyik şedevrlan kapısını açtın. Täze şedevrin dürütmän gittin. Nuhun tupanını tuzurman gittin. Düşmanın güllürüp dostun ağladıp. Peygamber yaşlam yaşaman gittin. At kazanan alman kıynını gittin. Halkın süyüsünü kazanıp gittin. Sünnelep dürüden kımma deserlen. Öz halkına canım mut verip gittin. Tiyatr bu mescid deyip yıkıllın. O mescide haram yiyirse sıkıllın. Yalan övgülerden çete çekillin. Belki şonun üçün çünkü de kıllın. Gör oğluyunu kino edip koyacaktın. Adı seyin senin neme diyecektin. Gamlet bilen edip şanı kaldırıp Türkmen sünnetine mektep bolacaktın. Koyun eserlerini men üçün oydun. Panin dünyasına yıkıyordun malım. Beyle süyün olsan hanı cevabın. Eceş kimlere oydun. Nereden yoluktu sana bu belan? Toyun ürközmedi yıkıcı bağlan. 44 yaşındanım yaş olma Allah. Bitirini sakla vuru hak Allah'ım. Yayılıp gezmeli yaşımda uçum. Yığırılıp gezmeli edeydin kuşum. Süylüp gezmeli vaktin. Uçmağın kapısını açaydın koçum. Doğunun yüreğin paralak gittin. Bıçaksız döşümüz yaralak gittin. Gitse gelmez yola sinirrak gittin. O yolları yakın gördün koçum. Cennet uçmağınla yaşağın koçum. Qarramda yanına vararın koçum. Ayağım uzatıp saçlarım yayıp senin koçuğuna dolurun koçum. Sen için gözlerim yumurun koçum. Milt etmeyen canım verin koçum. Canın cennet olsun. Köp setirler yardıma düşüyorlar kuvanşı var. Katı qoğurdur, Köp setirler yardıma düşüyorlar. Alipe gördük türber imizasyon qoşuyunum TikTok'ta YouTube kanalına alıp her kim seniyası diyar yürek paralarını denanlar vardır. O men köpledi kan yazılan şey yüreğimden çıkan ağa setirler de bu tadı belki okumaram değildir yöne sen haşettin. Gepleşti var da var. Enne Halipe sonra bir qaraatı işiriyaz. Az koyar dinç verirli. Tuzarsın. Tuzarsın çiyanı. Yaňy sözüňizde de bellak geçdiňiz bir näçe Gülşadan bellak geçdi. Bir näçe bir gidiren edilleri bar, bir näçe nemeleri bar diýip şoňa bir näçe özüňizde bir gerek adamlaň saňa gerek wagty özüňizde gerek wagty giden insanlar bar da. Hawa. Ene görýärsiňiz şol kitap teksen bolýan. Hani kitap tekse şu kitap tekçeden bärsi sizin durmuşuňuz. Sağalam, aktyklap. Sizin durmuşuňuz. Şu kitap tekçeden aňyrsyny sen gidiren bir näçe edilden bar. Kakyň bardyr, ejeň bardyr. Belki men mysal üçin joraň bardyr, doganyň bardyr, ýaryň bardyr. Indi arşdan ferman geldi. Orjan Beki bar. Siz ömrüňizde wepaly aktrisa we teatry söýüp işlediňiz. Hawa. Size arşdan ferman, size bir mümkinçilik töredýär. Hawa şeýler halal zähmet bilen akgörükden teatry zähmet çekdiňiz, öz käriňizde diýip bir ýokardan arşdan ferman geldi. Hawa. Şo tekçen aňyrsynaky adamlardan size ýekije birini ýanyňyza goýermäne urusap berýär diýseler. Siz sägin men jogap berip kim alardyň? Kıyın soru da bulan men gitiren
Düşündüm kan yönetdi. Hemmesem maňa mehriban adamlar da. Kakamda maňa hiç wagt hiç çatan. Ondan ay gyzym diýmedi, oglum diýdi. Men on ogla çalışmayan gyzym diýip söýdi da meni. Men ejem kakam diýer, kakamy has beter goýardım da ejem nenem. Hiç çatan maňa gyzym diýmedi da men oglum diýip söýdi. Koçmurat bolan olsa altyklamam deň söýerdim. Awa, bile ulal düşürdi. Men söýen zadymy söýerdi diýenne. Awa. Haripa ýöne şolan hemmeden gerek adamlardan gerek. Ýöne bir adamy, mysal üçin bir adam mümkinçilik töretdiler. Sen şu bir adam saýlanyň üçin sen eýlekler senden gatty göreni. Awa. Hiç de muny zat ýok. Awa. Ene men şu an iki adamın arasında şeýle eger şeýle возможность bolsa bir adam. Ne şonu aýtjak bolýanna 87-nji ýyl oglun körpejigimi ýitirdim. Birem käbem bilen şol jigimiň arasyna şeýtdiýänler şu wagt görmedi, hiç zat görmedi, geljek öňünde ejem näme de bolsa 72 ýaşady görjegini orada agtyk gördü, çoğulugum gördü ejem. Oglun jigim hiç adam görmedi da. Yaş gitti. Şonu da men ejem saýlardım. Şu Haydın gelini gözel var. Hayd gözel diýetse aktrisamyz maňa şey diýdi de Oğulcan şu bizim ejemizi şeýle gowuryat diýdi. Maňa şeýle gymmat söz aýtdy da ýöne inäni süýmäni senden öwrendim diýdi. Men şol sözü diýdi hiç ýyl özüme kiçilik bilmän saňa aýtýan diýdi. Inäni süýmäni senden öwrendim diýdi. Sen diýdi ejeň bilen diýdi deňine algadyň men ejem 10 ýyldan hem köpräk kalaskada oturdu ýöremedi de. Şol men hiçem utanmadım. Täze ol men ejem Allah ene tan saýlap beren oňa. Käbir adam utanýar da ejesine. Onna da tigirlemän. Onna da käbir tanallar o diýiskerler. Ýok. Şol eger şol adamlaryň içinden saýlaman bolsa men ejem saýlardym ýokman hiç. Oğlunjym görmedi de hiç zat ýöne. Barby ejem saýlardym. Şu wagt aýtjaklar bilen ýaşaýan on ejem bolan bolsa ýanymda men ejem sypdyrmazdym diýenne. Ejem bilen ýaşardym, ejem ejemje bir unjaň etdi ýa. Gel men goýun soýjak gelseň, bir mal bak oturs, gel. Borejä ine barjak, bir bar wagtyň bilen okda. Onu gadryny. Häzir ýitireň soň has gowulýan. Ýene jaň etdi, geliň owa, gel bir goýun wak oturs kakaň bilen, gel iki. Ahir bir aýtmaly zat aýdypdyrna men. Şoňa gaharlanan ol. Işin sana ideýallyk. Eje diýdim. Bir hor goýunyňa matyr diýdim. Gel diýip ýürege düşdüň diýdim. Şu taýda da etkän o ýejek bolsam. Bir biderek saat üçin çagyrýan diýipdirna. Men şoňa heni dökünýän. Şol damağının içine okuyun şu jol. Oy şol 8 kilo çıksın. 25 kilo çıkmasın nasıl oyun? Şol damağının içine okuyun. Men şol var kat yüreğine diýen söz aýdypdyrna. Şu an ejem bolan olsa men hiç ona söz aýtmadym. Ýa-da ýalňyşdyr näme? Ene men durmuşda ökünýämiň diýip sorasa men şo sözüme gat ökünýänmi? Hiç wagt şonýaly risk sözler bilen bir pikir etmän aýdylýan sözler bolýar, şonu hiç wagt enata aýtmaly ekenne. Men hökman ejem saýlardym. Bolly. Şonu başka variant ýok. Çağadırsa, bilmänler, belli kadır goýmanlar. Bagtlydygymyz duýmanlar, ejem janyň bar mahallyýa gurtnärliň goşgusy bar. Belki dola kap bererdiň şonu. Yo men ýatdan bilemokda şu ýadyma düşýär setirler. Şeýle bir şonu internet platformada şeýle bir
adamdan gowur yani goşgusy boldy şogoşy. Awa. Eýinde kaptyň öýdän adam. Yo men o Gurtnäden kitabyny, goşgularyny gowur ya. Men ma berende kitap size. Mar welaýatyna Mar welaýatyna size de berdi, bize şu taýda berdi. Öz il bilen ýazyp Bana da berdi. Awa. Men kim şu ataşa berdi, man ýedine bermedi öýdän. Gaty gowy aýtşyp ataşana. Ataş atamraz, men Gurtnäden kitabyny okumany berdi, maňa berende. Bermedi, şol berdi. Algandyrna, gowşura boly. Awa kitap. Inni halipa. İnsan kısara az duygulandırdyk, duyguna täsir etdik. Bagşyda täze gepleşik. Sizin bilen bagly gepleşik halipazan. Allah'tan mehriban sen gidiren edildiň hemmesine Allah'tan jaý cennet bolsun, nur üçin ýatsynlar. Awa. Inni insan kısara. Awa. Sana ýekje sorag. Çağalaňa westet etmeli diýseler, birje westet etmeli diýseler, näme westet ederdiň? Sondan zaman şu gepleşigi deyin sagan boldy. Ýöne o westet sen çağalaň bar, ana mysal üçin ejesanyň çağajyklaryna zadyny da mysal üçin sen çoğuluklaryňy, ýuwuklaryňy da şu täsir etsin. Tamam. Düşündüm men. Men wara hiç adam bir sözül aýdanda men şoňa hiç adam westet etmedim. Bir sözül aýdanda. Ýöne giňişlerin alanyna westet etmek üçin senin özüň mysal bolmaly. Şu ine gyýda ogla terbiýe berýär-de, ine gyýda terbiýe bermeli, ogla da ata terbiýe berýär-de. Şu gyýda işeňir bol diýmek üçin özüň işeňir bol, iş görkezmeli, işeňir, üýüň arasynda saklamaly. Süýjüne har bişir diýeniň bilen ol çağa bişirip bilmeýär. Sen şoňa bişirmäni öwretmeli, dogry dämi? Akylly bolgydım diýeniň bilen o çağa akylly bolmaýar. Senden akly alýar, senden öwrenýär. Şoň üçin şo wesiýetden mara sen gyýdym, men ýydymda şeýtgin, şol ýoly ýöretgin diýip aýdanyň bilen ol ýöretmez. Men pikirim ol. Meniň etjek wesiýetim hiç wagt ene tany unutma diýip wesiýet edesim gelýär. Şol wesiýetde men özüm durmuşda görkezesim gelýär, görkezýänim. Şo ene men her sapar owa baramda mamam bile babamy ýatlaman gaýdasym gelenok. Ýoksa mamam bile babamyň men 70'e 100'e olay altygy Badyr sanasaň. Badyr. Badyr da altygy, çoğulgy gidip oturar Türkmenler. Ýöne men şolara hiç wagt bäs edemok, şolara ýatlanyp, ay menim ýatlamasam, olalaň öz işi. Men şonu edesim gelýär ýüregimden, men şonu etýän. Men onu etmem diýemem, onu sen sorag berdiň, men jogap berýän. Şonu men gyýdym görsün. Görsün. Men boloýyn, bolmaýyn, men ejem bile kakam şoň mamasy öle, babasy bolýarmy? Şolar ýatlasyn, men ýok wagtymam. Men şeýdi wesiýet berýärdim. Melýär şoňa çağamy, şolary ýatla, şolar seniň aňryň. Şoň üçin bir zat tapşyryp gitmeklik bilen Eýýäm tapşyrdyň sen. Eýýäm tapşyrdym. Halipa. Tuwalama gitmesige gowdartgyny soraw jogaply, gyzykly bir wagtymyzam epes boldy ýa. Şeýtbine men maňa täsir edýän sorawlar, maňa gerek jogaplar men sizden alynmakam diýen tomaşaçylarym. Ne gepleşigi şunuň bilen soňlaly. Bu näme nesibeden ýene bir bellek geçetim gelýär. O harman kafede giňden ýargydy batýar. Arkaň dörejilip durup her kim geçýän han oturup gidenler we oturýanlar hiç bilen işi ýok. Arkaň içine pätgelçi hem döredemi de köp tawatyny aýdýan. Size de aýratýan gatullokan tawatyny aýdýan döredemi çakylmy ýykman. Tomaşaçylar ters düşünmän, näme halipa braçny soňrak gelmeli bolduk. Bolan ikincisinden de köýnege. Ýok, dur. 9-njy garaşdym men. 9-yň düzü bolsun diýen söz bar. Şoň üçin. Mone. Aýdan okda aýdan. Oňa batmaňa şonu. Böyle zanyň 9-njy tany tekki. 9-njy tany menki. 9-nyň düzü bolsun Allah'tan. Sag ol, minnetdarlyk bildirýän. Ne gepleşiň soňunda bir aýdasyn gelýän zady arkaýyn aýdyp bilýär. Aýdasym gelýän zat näme? Şolar ýaly gowy ýurdumyz bar.
Hawa. Men öz yurdum gatgower ýany gowanç. Menem. Öz yurdum gower ýany howasynan bir zada çalışamak. Hiç hili baran. Käbir yurtlar bar ýan baraňdan dymyk ýa bir hili iýis çagaz bar, zawod, fabriklanma bilemek. Bizim howamyzyň arasalygyna miýsada çalışamak. Toprağımyzyň bu giňişlik bir gözü ýetimiň bir-birine jaýlarda kılıp duranok, bir wagır-wagır ýok, arkayın yaman owadan şäherimiz bar. Umuman öz yurdum söýýän, hiç saçan yurdumyza, watanymyza neme, ikliga etjä adam däl men. Şeýle söýýän, ejemi söýüşmýär, kakam söýüşmýär. Begen ýana türkmen bolup dowulanma. Şu zatlaryň hemmisiniň arkasynda biziň arkadagymyz bar, arkadagy serdarymyz bar. Şu pursatdan peýdalanyp sag bolsun aýdasym gelýär. Janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Hawa, mudama yurdumyz asuda bolsun, toýly günlerimiz kän bolsun. Biziň yurdumyz toýly yurdumyz bar. Adamlaryň dagy bir saçak ýazyp, desserhan ýazyp toýlar tutuşyny görseň, biziň yurdumyzyň bolýanlikde ýaşaýany desserhanlar aýdyp dur. Bul bagytby? Elbetde näme bi? Bul bara şeýle seretseň bara ýöne owadan sözler ýalyr, bara bu owadan sözlerde muň arkasyna hakykat ýatyr. Nay, hawa. Şeýdip saçaň üstüne doluryp toý edip bilýän ýurt azadmy kadýan? Hawa. İň baý döwlet diýersiň, Türk döwletine şolaryň saçagyna diňe çigit-çigitler gaýtýas toýuna diýip. Hawa. Sen öýüňde ikkel nahar diýär, türkmen nätdiýä, gelliýä, saçakda iyi diýä. Hawa. Şu suýlan istakana yer ýok käbir toýlara bar ýaklar toýlamy? Bolçulukdan Allah can şeýle de bolsun. Asuda arkaýyn ýatyp durýar. Bu zatlaryň hemmisi gymmat. Ananay gymmat. Ananay çağalar arkaýyn ýatyp, arkaýyn turunun bol bahasyna ýetip bolmaýan gymmatlyga bil. Hak sabır ana biri. Askarty hak sabır. Umuman, halipa gepleşik näýle täsir etdi sana özüňize? Oy, bilmedim onu tomaşaçylar. Ýön özüňize täsir edende. Tor tasam süýjek geldi. Şeýlemi? Umuman bir gepleşigi tomaşaçylar baha berer. Hawa. O soralar berdim. Operatorlar olandan gonjalaryny zap toparyň näşler. Sawol bolsa etýän işiňe üstünlük saňa da. Ay sen bir ýöne ýere oturup bilýän ýigit dälle. Bir zatlar tapýan da sen, bir zatlar tapýan. İşiňde üstünlük saňa da näme? Hawa, işiňde üstünlük saňa sag bolsun. Ýene ýyllar bile işleşeli. İnşallah. Döredeli. İnşallah. İnşallah. Saňa sag bolsun. Ýene bir köp sag bolsun aýdýan, öz toparma, oglanma, gowans Allah nazar topary diýipdir. Hemme ömrüň uzak bolsun. Harman hawsyn agry işlerini köp sag bolsun aýdýan, janyňa sag bolsun. Mehribanlar, edil watandaşlar, bir ajaýyp zady, gowy zady ýalmaň özüm, ýa-da gowy zatlar bilen diýdarlaşmaň özüm, şoňam özü sünnet diýdi Peýgamberimiz. Gowy zatlar görmek, gowy zatlary görmeň özüm bir uly bir sünnet diýär. Şoň üçin bu gepleşikleri diýär, Hudaýa şükür. Halifalan geçen ýollaryny şu ýaş artistler umuman dinleýijilerimiz bilsinler, şonu nazarda tutup. Dogry aýtdy. Hawa şu gepleşigi ýazýar, behibedinden. Hawa aşagyny pikiriňi diýäň, öz kommentariýaňy diýäň, özüň näme isleýän adyňy diýäň. Hawa halifa deýşil soraw jogaplar bolup biler, maňa deýşil soraw jogaplar bolup biler. Inniki sanlaryny haýsy halifalary görýäňiz ýöne bir etjek haýsym bolmanyny 20 ýyl sunwatyn içinde işläp beren halifalar bolsa, yerlikli bolar. Şoň üçin gepleşiň adam şoň üçin geçilenýär. Elbette şular ýaly ogadan dünýäni, ogadan pursady öz halkyna peşkeş beren edil arkadagy gahrman serdarymyza köp sowatny aýdýan. Goý olan zanlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan beýle rawaçlyklar etdiler mehribanlar. Siz bolsa näme diýäňiz? Biz bilen. Diýäňiz, biz bilen alýan kommentariýa diýäňiz. Oğulcan Bekiýew hata gaýdamyzy ýumşak goýdyň dinleýijileri ýazyn. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Inlik sany bolsun.